Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Halmıra hoş geldiniz. Hoş gördük Kemine. Salam hormatly yurttaşlar. Aa. Aýdyp Kemine. Halmıra bugün ikimiz çıkýas. Soralar we düşünjeler nämämizde, paslymyzda. Indi siziň bilen ýöne geçen sapara bilen bir gurrun etdik-de. Şo gurrunga dowam edeli. Ýurda dolandyrýanlar türkmenler däl, türkmen däl. Umuman. Temamız şeylere men bir şu görkezen suratymyzy hem görkezeýin şeylere ekrana. Halmyrada ine şeýle bir zat var ýurdun içinde. O halk näme diýär ýurtdan çykyp bilenok ýa-da ýurda girip bilenok. Aeroportdan geçip çıkıp o migrasiýasy diýdi, ýene nämesi gowurdak meselesi hem zat bar da. Ýöne bu taýda bolsa bir aýraty kompleks var, özüň aeroportu var, ýörüýte hiç bir migrasiýasy hem ýok, hiç adam ýok. Ve gelen maglumatlar boýunça Halmyrada aýdyp aýdyp berersiňiz bu bize eýýäm 1,5 ýyldan bäri mälim de. Bu näme kompleksin guruluşy entek tamamlanmakady. Mälimti. Näme iş edýär bu taýda? Kimler gezýär? O türkmen dälligi anyklandy. O bir näme kamuflaj var, ýöne kamuflaj, o yeterli kamuflaj däl de. Şeýlerek bir ýagdaý, ine ortada biz sapara bile bir gurrun etdik de uzun soralarını verdik da ýa-ni has takyp edip aýdylanda. Bu bina nämäniň binasy diýip orta soralar okladyk. O soralara jogap berip bilýän tapylmady. Yani bugün biz birazrak ýene de açaly. Hemmesini açmak niyetimiz ýok bu taýda nämeleri. Yani şeýlerek. Birden Kemine gaýtaly hemen. Telefonuma çykalyny. Bolýa. Şeýlerek Halmyrada illeşler. Ýene bu surat nemeden alınan Sputnik'ten, Google Maps'ın demesinden Aşgabatyň Demirgazygydan 35 töweregi uzaklykda Demirgazygynda. Şeýlere Halmyrada ine näme diýip bilýäňiz, näme goşup bilýäňiz? Aýdylmaly nemeleri şu taýda aýdaýaly. Bolar Kemine. Indi şol siziň sapara kiňiziň aýdanlygynyň üstüni öz bilenimden doldurjak bolaýyn. Şu kurulan guruluşy göz üçin, Türkmenistanyň içi üçin ýa-da dünýä halkara jemgyýetçiligi üçin hamala bir ýanky mehemen türgelleşip bir harby lageri diýip görkezilýärdi. Ya harby bölümi. Taýda ine türgelleşik üçin itxana var, atxana var, o yenem var, ol var, ine şol maket üçin goýulan bir guyrugy ýoluk samalyot var, ine şonu terroristler alyna biz hüjüm edip şol ýene yalan sözler bilen düzülen bir ýene maket. Inni ýöne ortada görünüp duran görýärmi? Bir topar jaýlar binalar durda. Oň içinde näme edilýär, näme hereket bar? Onu hiç kim aýdyp bilenmez. Ýöne bir şunça goraglan bolsa şol obyektden gelýän iki habarlar bize de gelip ýetdi. Onu biz şunlar düýnen bilýär. Şol birinciden şol ýa-ni mesela gelsek men ýurtdaşlarym ýene bir gezek ýatladyp geçen. Men 14 ýylla pawan göterende aviasiýada gulluk etdim. Ýani şu hawa goragana. Indi şu gurulan ýanky bir samalyota ýeme mulyaj, ol bir göz üçin goýulan gurjak. Emma şol ýanky samalyotyň uçup gonur palasasy bar, palasat diýerler şu zoluk. Şol hakyky. Indi garalaryna arazmetkasam bar. Näme üçin? Şo nirde gonmaly, nirde baryp durmaly. Şondan aňyryp geçäýände agyrrak samalyot bolsa, ondan aňyrsam bar, näsen ýöne hemmesi bolmasyn görünen hakda biraz aňyrçety.
ol samalyotun ýüküne bagly bolýar. Indi bärden gelip meselem görüp otyr, biziň sağ tarapymyzdan gelip samalyot gonsa, ondan şol çep tarapdaky 4 çyzyga baryp durmaly ol. Ya çep tarapdan girse sağ tarapdaky gelip durmaly, bärde de öwrülmäge, ýani razворот etmäge yer jagaly bar şutaýdy. Ondan sondan aňryk geçdi, ýük agyr bolýardy käbir samalyotun. Ondan aňryk geçip bilýär. Şo çäge sünmez ýaly ýa sünmez ýaly diýmek şo palasany ýa ýemani zorlugy uzaldypdyrlar. Bu haýsy samalyotlar üçin niýetlenen. Bir ören ýeňil samalyotlar üçin niýetlenen. Superjet diýip çeňrak ýa Cessna diýip bir kän görnüşleri Ýewropada ýa Amerikada çykarylýan samalyotlar, olar bir adamlyk ýa iki adamlyk ýeňil motorly. Olaryň ýanky uçuş ýemesi ýokary gatlygy meselem adamdan 200 metr 400 metr aralygyna uçup gidip bilýärler, däge gelip gonyp bilýärler. Şoň üçin bular halkary ýanky bir kabul edilen düzgüne laýyklykda bular radar tutmaýar. Radar meselem birinji eşalon, ikinji eşalon, üçüncü eşalon şolar tutup ýa görüp bilýär. Emma şu eşalonlardan aşagdakylar radar tutanak. Meselem vertolyotlar. Vertolyotym ýeriň üstünden 200 metr, 300 metr uçup bilýär. Ine şu tipdäki ýeňil samalyotlar ýurtdaşlar. Oň içinde bir adam oturýar, sürüjisi bir adam. Ýöne iki adamlyk samalyotlarym bar. Öwrenmek üçin öwrenjini öňüne oturdýar, instruktor ýygyny oturdýar, şu öwrenji samalyot diýilýärler de onu. Ýöne ýük ýatşymak üçin bir pilot şol ýeterlik. Onun pilotyň ýeňsesindäki ýeri, şu boş ýeri men pikir edýär, eger ikinji adam ýerleşdirilýän bolsa, pesinden 100 kilo islenlik yük alıp bolýar. 100 kilodan 300 kilo aralygyny, käde 500 kilo olup samalyotun tipine bagly bolupdy. Motorun göterjilik okuy bana. Ya uzağa näçe uçup bilýär, näçe köp yüklediň üçin şonça az uçýar. Uçar meýdan 500 kilometr bolup bilýär, 300 ýa 200 ýa 100. O yüklenen ýüke bagly samalyotun tipine bagly. Ýöne şu palata ya şu zorluk ýörüýte gurulupdyr. Bilemek, şunu men içine girip görüp aýtmamsam, ýöne bilýän zadymy şol ýerde şu ýapyk jaýlaryň aşagyna ýanky jeda beriş kameralar bar diýdi. Pytysny kamera. Ýanky şu adamlara jeda berýärler şu taýda. Olum bar. Odan nepä kidilýän bolsa inni ilkinji nowatda şu taýda jeda berýärler. Ya odan nepeden getirip şu taýda soňky gözek jedasyny berip sonra mın organ alıp soň samalyotları ýüklep ugrudýarlar. Ol bize belli däl. Ýöne şol laboratoriýalar kän şoň üçin. Hemme jem ýapykça. O depesinden görsen birine itgowlusam bar, stadionum bar ylgary ýaly. O ine uýruq ýoluk samalyotumdur. O bir halkary jemgyýetini ağlamak üçin şolaň gözüne çöp atmak üçin gurulan bina. Ýöne iş ýüzünde hakykatdan bina hili emeleri wezipeler ýerine ýetirýär. Ya bular Owgansanyň tiryek gatnadyp getirip ştaýda gizli laboratoriýada şonu işläp, muny ýanky geraýyn edip soňra Türkiýämi, Ýewropamy, Orsiýadan çykarýarlar. Ol bir marşrut bolup biler. İkinji ýagdaý onsoň ştaýda gynama seze var edilen adamlar ştaýda gynap ýoguny ýanyp o taýda krematorium bolup biler. Olar olaň ýalňyşyny Niýazyň döwrüne öldüren adamlar ol akydip odan nepen gapdaryny şägelere tüstürip ýa ýakyn ekerlerde diýerligini ýa ölü ýagdaýda tapawdy ýok. Ýöne inni şolaň jesedem sunka malmasyny içinde ýanky krematorium gurulan bolmaga tähtimal. Men nämeden çen tutýar? Haçan Prigozhinyň şol Moskwa we Leningraddaky jaýyny konfiskasiýa edenlerini şoň içinden 10 milliarda dollar çykýar. Bir topar soň ýanky pasporty çykýar, 5-6 dürli suratdaky pasporty. Soň o taýda bir topar ýanky geraýyn jesimleri çykýar. Onsoň şu jaýyň aşagyny ýerdemenine krematoriýa edilip keçijek. Şu bir adam iki adam ýakmak üçin peç yanıp duran içine oklayan asmana yarım saat bir saatte külü soğurla bolu ol adam yok. Belki şolur ýerde adam gurulanmıştaydı. Biz çaklama bilen aýdyp bilýät ýöne belli zat enne şol ýanky bir owadan nepede şol benniler saklamagy biler gorkýar. Ya owadan nepede öldürmäge gorkýar. Şoň üçin şu gurulan bina
yörüýte pytyşyn lager diýip aýtdylar. O taýda da ýol başçylyk edýän maňa gelen belli bolan maglumatlary görä ýanky Prigozhinyň öňkü Wagner grupasy Wagner öleni bilen hem on goşuny şo taýda galy, oň elinden Wagneryň elinden Prigozhinyň elinden Şoygu aldy. Emme Türkmenistanyň dolandyryşyny. Türkmenistanyň ähli baýlyk ortaýa gidip dur. Halka da ma'lum bolup başlady. Bir de olarlar ma'lum. 17-nji ýylyň bäri Türkmenistanyň gaznasyna ýeke köpük pul düşeni. Ählisin sirip süpürip ortaýa gidip durar. Ýani da şu mesele bilen baglanyşyp kemen ýene 2 minut wagtyny alay. Şol ýanky Krasnovodskda Türkmen maşyda gurulan ýeme terminal bar. Gämi terminal ýa ýük terminal. Şolum lük gölügine Türkmeniň puluny gurulup ýöne bütünligini ortaýa işläpdir. Şo taýdan gämilerdiň Astrahana gatnaýa ýa-da Derbente gatnaýa. Ya da İran'a gatnar şo taýdan ýük alyp ondan Aňryk ýylyny ortaýa tarap gidýär. Eger şu taýda men aýdýarymda bir näsarlyk bar bolsa onu aýsyn Türkmenistanyň içindäki ýaşaýjylar ýa adamlar ýa işgörler ýa biznesmenler şol gämi portundan ullun öz ýüküni şol gämilere ýükläp nirelere çykaran adamlar elini galdyrsyn aýsyn. Diňe şonu ruslar ýa orslar ullanýar ýa Kreml öz ýükünde şamak üçin. Ýöne şo portun Türkmeniň hasabyny Türkmeniň puluny gurdurdylar. Ol 2. Eni üçüncü bir ýagdaý bar. Eme näme üçindir Gurbanguly şunça pul harç edip Kerkide aeroport gurdy. Şu barada hiç kim hiç da pikir aýtmady. Endi men şu ýerde Kerkili ýurtdaşlarymyzdan sorajak bolýar. Näçe adam sizden hepdeme aýdym ýyllamy näçe gerek şol aeroporta baryp samolyot bilen uçup aşgabatyna gitdiň ýa başga dünýä syýahat etdiň. Barmy şol adamlar aýdym ýöne öz adyňyz familiýaňyz bilen. Men pikir edýän kemene şol Kerkidäki aeroportum Owganystanyň şol ýa gömürtük ýüklerde aşamak üçin gurulan aeroport. Ara ýakyn. O taýdan Kerkige getirip düşürýärler, Kerkiden soň Aşgabada gitsen isle nira düşür ol öz işin. Ya Özbekistana çıkar. Ene bilen mafiyan bir ýol. Ene men gıýsa çaýsyp görýän zatlarym şulardan ibaret. O taýda şu görkezip oturan suratyň bar. O jaýlaryň içine gatyna näme bar? Onu diňe biz ýurda baramyzda hemmejigini açyp berer. Bize açma kömek etjek adamlarym bar, ýöne oruşun kun şu zatlary ekrany çykaryp halka aýtmagy gaty gorkýarlar sebäp o taýda edilýän o jenaýatlar gaty agyr. Eger şol adamlar şuny ýüze çykdy, tohum tiýji bilen ýok ediljek, olum düşnükli. Ýöne şu taýda işleýän adamlar, şu taýda şu kompleksde işleýänler 99 göterimi türkmenler. Yani ortaýatdan getirilen adam. Şol öňkü owda nepäň proýektin kim çydan bolsa, şonuň proýektin şolar ýaly adamdan birçidi. Ýol başlatam şolar. Şoň üçin radar tutanak. Yani haýsy samolyot açan usta açan geldi, o ýeriň üstünden 200 metr 300 metrden uçup barýan samolyot diňe şol döwletiň ýa serhetdeş döwletiň emesi radarlary tutaýmasa petsejik uçýar. Galyn halkara radarlar tutup bilmeýär. Indi biz bilen serhetdeş döwlet kim bolýar? Owganystan ýa Iran. Yani şol terýek sowdasyny kim bilen edip geldiler? Niýazym döwründen başlap. Şol sowda dowam edip gelýär ýöne onu Türkmenistana ýaýradan aklar, sebäp Türkmenistanyň halky şonsudan guturdy, galyny many tramadol bilen näme diýe baralgyn, pentalgyn meni şo bilen ýok edi. Onuň bagyr çüýredi. Gözemeli. Ine men gysgaça şu barada bilýän, görýän, düşünýän zatlarym şulardan ibaret kemen. O halmrada yine aslında hem mezada aýdyp berdiniz Türkmenistan'ı Türkmenlerin dolandırmayanlığının bir subutnamasy hökmünde görüp bilerler. Yani bize göre subutnamasy gatken aýtmadyk zatlarymyz hem kan. Yani tek bilmeýän zatlarymyz hem o kandyr. Ýagdaý o şeýlerek ýöne bar aýdylan zatlarym ýetip aşyp gidýär-de Türkmenistanyň eýýän 150 ýyldan bäri halkyň gelinde däldigi ortada. Indi biz bunu näme üçin o gurumly edýäs? Bir imperiýanyň gurumly edip gelýäs köp wagtdan bäri. Imperiýalaryň şu halky taryhyny
ýok edip özüni söýdirip neme derýalak bir ýagdaýa getirýärler-de. Soň ýa taryhy ýok etmek üçin ýa-da kime söýüp kim söýmejegini bilmez ýagdaýa gelmesi üçin sowatsuz bolmasy gerekli. O sowatsuzlygy hem başardylar. Hatda Sowet döwründe Sowet ideologiýasy sebäpli bilim berildi-de, ýazma, okuma neme ýaýbanlaşdyryldy. Şo zatlaryň köpüsine ýyzyna alyp ýörler-de. O ýazma demäni biraz gyra goýsak, sebäbi şu wagt ýazma okumany telefonlar sebäpli nemet bolýar-da. Hatda bir daşozdan bir ýyldaşymyz gurrun beripdi Halmyrada, haýran galypdyr. Men diýdi, ýaş oglan özem, men diýdi, okamagy diýdi, şu Türkiýe işe gelenden soň öwrendim diýdi. Men aýtdym, "Bä, kursa gitdiňmi?" diýdim. "Ýok, men telefondan öwrendim" diýdi. Telefon ulanmak üçin. Şo taýdan ýoş-ýoş öwrendim diýär-de. Ýani şol derejede bolan adamlar bar. Köp adam bilenok, habar ýok-da, ýene statistika ýok. Näçe adam sowatly, näçe adam ýokary bilimli diýilen statistikalar bolmaly. O hiç zat ýok. Türkmenistan edil ýok ýaly. Bar diýerler, baýdak görkezýär, garaşsyzlyk bayramyny belleýärler, bir taraplyk bayramyny belleýärler. Onuň bilen Türkmenistan diýip bir döwletiň boldugy bolanokda. Indi näçin şu ýagdaýa düşdük. Diňe baýdak görkezip bayram belläp ýurt bolup bolmaýan bolsa, näde bu ýagdaýa düşdük? Ine şu ors meselesi var. Ors meselesi bizi şu ýagdaýa düşürüp gelýär. Indi Sapara bilen bir gurrun etdik. Soň o taýda biziň ýagdaýymyzy iň gowy düşündirip biljek bir terminologiýa orta çıkardık da biz köp nemeden bäri öwrenip düýüpli, soň onuň nämedigini bilenden soň adyny hem goýup gelýärse biziň şeýle bir häsiýetimiz bar. Almyrada bilýäňiz, milli halas edişde edip işlemesen bir neme oturanokda konstruktiv düzgüne. Biz post-Sowet kolonyalizmda şu wagt. Post-Sowet kolonyalizm. Näme diýmek bolýar? Sowet döwrü gutardy, ýöne koloniýa döwrü gutaranok, dowam edip dur. Şeýle, ýa-ni biz häzir garaşsyz ýöne koloniýanyň golasynda. Öň Sowet nemesindedik-de bir sosial, kommunistik bir ideologiýanyň demesinde ýören ýaly, ýolunda ýören ýaly görünýär ýöne. Biz koloniýadyk şu wagtda. Ütgän zat ýokdy. Hemmesem iň soňy kolonializma çykýardy-da. Ol nemesi ady ýa-da öňde görkezilýän sahnasy da tapawudy ýok. Sahna ütgäpdiler. Bir görseň padşah bolup biler, bir görseň kommunizm bolup biler. Bir görseň hem garaşsyzlyk bolup görünär. Ýani iň soňunda biz ýene şu ýagdaýda, ýani ors dolulygyna kontrol edip gelýär-de. Indi bunuň birazrak nemesine gitsek, Almyrada ors näçe kontrol edýär bizi? Baýlyklarymyzy sömürmek, almak üçin. Mugut alyp gitmek üçin. Mugut alyp gitmek üçin hem halk gaty sowatsuz, gorkak we güýçsiz bolmaly-da. Şo wagt alyp gidip bilýär-de, bolmasa kim berjek öz baýlygyny? Öz nemesine, malyny, mülküni bermeýär, hiç kim söwüşýär-de. Biz ine söwüşmäne de aklymyz ýetmez ýaly edipdir-de Türkmenistany. Şo ýagdaýa getiripdir bu orslar. Indi bu orslar şu baýlygy alyp gidip barýakada bizim içimizdäki dönükler bar, ine pagon götürüp ýörenler Almyrada. Şolar kömek edýär orsun baýlygy alyp gitmesine. Mysal üçin şu zat ýalňyş diýip aýtsa bir adam ýa-da taryhy bir türkmeniň taryhyny okap şoňa bir syýasy bir baha berse, gönüşoň öýüne barýar, alýarlar. Ýa 30 ýyldan beri şeýle dowam edip gelýär-de. Bize çelle. Bizim döwrümizde biraz üýtgedi bu ýagdaý. Ýöne
şu yurdun içindäki pagon götürüp beren dönükler bizim baýlygymyzy orsun alıp gitmegine yardım edýärler, kömek berýärler. Ses çıkaran bu baýlyk näçin biz näçin şunça gaz bar, gaz satylýar, Hytaýa gidip dur. Eýranyň üstü bilen Ýewropa gidip dur bir bölegi. Ýöne halkyň ýarymdaşynda hem garyp bir ýagdaýda ýaşap ýördi. Soň ine şeýle bir zat bar halmyrada günümizde garyplyk nädip ölçenýär. Muny öňem aýdyp geçipdik, ýene de aýtalan. Garyp diýip kim aýdylýar? Bir maşyny bar, telefonu var, öýü bar, adama garyp diýilýär günümizde. Baý bolmak üçin iki öýüň bolmaly. Ýa-da iki maşynyň bolmaly. Ulagyň bolmaly da. O baý olam iň pes derejeli baý. Bizde bir öý gurmak üçin bütün ömür işleýärler. Ýöne edil aýagymyzyň aşagyndan gazymyzy çykaryp alyp barýar, ýene ýol ötende, galkynışda näçe bir owa bar, onuň aşagyndan trilyonlarça baýlyk bar, trilyonlarça, ýani bir 50-60 futbol plaşatkany doldurup biljek adam boýunda pul, ýani $100 diýel şey düşündirmesek halmyrada şo zatlary alyp gidip dur Ors Gazpromyň üstü bilen. Ýene de bir nemeler var, firmalary var. Şolaryň üstü bilen alyp dur. Ýöne halk sesini çıkarsa biz näçin garyp diýip pagon geyip beren türkmenlere, ýani dönükler, pagon geyip beren dönükler hem gelip şo halka basış edýär. Ýene demede ortada, ýene merkeze, halmyrada ýene-de bir kiçirek ýerine gurrun bereli munuň. Ýa şu bina 4 ýyllardan bäri gurulyp gelýär. 4 ýyldan biraz gowrak bolmaly, 4-5 ýyl diýip hasap edip. Şonça wagtdan bäri dowam edip gelýär. Indi şu öň nirede diýip sorasaňyz, öňem Türkmenistanyň içinde, ýöne niredeti? Öň içeri işler ministrligi, ýene çoňa benzer şeherleriň içinde, ýanky OMR diýdi, ýene näme diýdi, hatda ýene atlaryndan biraz aýdyp geçdi bularyň. Ýanky Tigurov diýip bar. Ondan soň nämeti beýleki çeşik. O ýene çeşik kelbiri bardy. Pökkü. Barny näme ýalak. O hazır ýanky ýadyma düşer familiýasy bularyň hemmesi ýadymda durup duran o. Şeýle demeler bardy. Adamlar öňden bäri dowam etdirip gelýär. Indi ahrana bilen baglanyşykly tarapy bar munuň. Ine şu iki satanyň arasyna salam berilýär diýilen mesele bar. Almyrada köp aýdy ýani. Şu iki satanyň arasyna salam berýän ministrler şol watan habarlary düşürilip durkan edil gaptalynda ýanky Tigurowyň adamlary durýar, ýanky ahrana diýilen adamlar durýar. Şolar olaryň isleýişi alak salam bermese, egilip ılgap salam bermese, soň şo taýda kamerany duruzýarlar, urýarlar, soň ýene täzeden başlaýarlar düşürmäne. Soň han ılgaman görýän o ministr diýýäňiz, hatda Gurbanoğlu hemmesi bularyň ýesiri. Sahna çykarýarlar bulary. Ol ýollary yapıp birden ýanky ahranaly, gorokçuly ulaglara mündürip o şäherden öýünden şähere alyp getirýärler. O zatlara o allarynp durmak bu hemmesi şu biziň hakykatdan ýanky Gurbanoğlu edýämi kädimegimiz üçin orta atylan bir näme oyun meselesi. Ine Türkmenistan şeýlere amrada gysga aýtmaly bolsa, ine size söz bereýin hany. Paramanov ine ýadyma düşdi. Paramanov Oleg. Ine Olan ikisem Moskwaň ýa Kremliniň goýan adamsy. Biz ozal gurrun etdik, kim owadan nepen proýekterledi, kim gelip şo taýda ýol başçy boldy, kim şo taýda urup ýenjän ammanyň başlygy, soňra kim ýanky bir köşkde burgutyň ýol başçysy. Bular öz ýüzüni görkezene, bular kölegede durýar, protokol üçin Gurbanoğlu uşdugony şoň ýanyna ene 2-2 ol gurrun etdik, bir şäher vilayatynyň bir maşgala bar, şolaň adamlar.
Olaram oyunçu ýöne olar şo taýda şol orsdan artan süýşeni özlerine bagat hasap edýärler-de 1 milyon 2 milyon dollar gazansalar. Aýma milliardlap halkyň, döwletiň, ýurdun baýlygy akyp gidip dur gije günü ortaýda onu hiç kim hasaplana. Sen ýa aýdyp geçdiň da Hytaý barady. Bir ýanky İran barady, Türkmeniň baýlyklar şo tak edýär. Ortaýadyň akadýany onlarça köp Hytaý bilen İranyň alýanyny. Men şey diýip düşünýän sebäp şol SSR ýykylan bäri o gaz akyp durdy. O da şol döwür ýalňyşmasam 89 milyard kub metr gaz bir ýyllakdyrylýardy. Ine 91-nji ýylyň ine statistikasy. 89 kub milyard kub gaz her ýylla ine şol ýanky Centralna Azia Center diýip ýa Merkez Azia Merkez. Şo tak turba bardy, Druzhba diýip. Gaz turba. Türkmenistanyň aýlanyp şo gidýär Moskwa tarapy. Şol gaz eser ýykylan tamam akyp dur, onu saklamak bolanaga ýemeler skwazyny. Şol gidip dur. Näçe gitdi? Näçe pullun satyn al? Aslynda pul berilimi? Berilenatmy? Onun suwutnamasyn 1996-njy ýylda şol döwür Ukraina ýanky bir gazowy prinsessasy ýa Timoshenko diýip kelleti saç oralgy bir bardy. Şol gelip Niýazyň ýanyna gülümsirap ýanky 7 milyard kub metr gazy $9 satyn alyp gitdi aşgabatdan. Akademim şo gazy $80 Ukrainada ýerleşdirdi. Soňam aňyrlygyna $260 Ýewropa satdy. Ine şey diýip milliarder boldy. Bir topar adam, bir topar ýurtda, ýöne Türkmende. Şey diýip Türkmeniň malyny edil ýöne artyň emmesin paylaşan ýaladip harmanyny şey diýip dargatdylar. Zat goýmadylar da kemen men aýtjak bolýandan şuňky Türkmenne şu men şu işkan eýeti ýa şu gaz maňa degişli diýen bir adam ýok Türkmenistanyň içinde. Ne Gurbanoğlu ne Beýlekesi ne oň aşagyna akyr. Hemmesi şol Moskwa näme diýse leppey diýip şol hyzmatyny ýöne olaryň şol nanucundan petir diýilýär şolary ölmez ödülük 1 milyon 2 milyon oklaýarlar özleri milyardlap ýaşap otylar. Haçan getirildi? Ýanky Türkmenistany Orsiýadyň ýanky içeri işler ministerligi hem de ýanky prokuraturasy. Bundan 2 ýyl ozal ýadymyzda bolsa biz beripdik habarlarda da çykyşlamada da ýanky şol Orsiýadyň içeri işler ministeri, Orsiýadyň baş prokurory Türkmenistana gelip bolar ikisem şol ýanky ýygynak geçirýärler. Ýanky ikisatanyň arasyna salam berip beren Pawollo bilen. Şondan soň o ka çykdy, ene Orsiýadyň ýanky bir içeri işler ministerligi we beýle karbolary Türkmenistana gelip din jarmaly. Şoňa ursat berilýärdi. Olar din jarmak bahanasy bilen gelip meni şolar ýaly gurulýar lagerlerde ýol başçylyk edip başlady. Köşk şol ýa men gupbaly köşk diýär hökümetiň oturan jaýyny şonu özleri gurşap alyp özleri dolandyryp otylar. O taýda bunu tedip bilen ýek adam ýok. Gurban bolam şo sanma. Şol üçin bir döwür sen aýtdyň da ýa Sowet döwrü, postsovet döwrü biz koloniýa Orsiýadyň diýip. Ýok, başda biz şu Orsiýalyny 1800 81-nji ýylda biz lükgölügine ýanky bir Ors imperiýasynyň doly goşadyrnyksyz koloniýasy boldy. Soň Orsiýetde adarlyşyk bolandan soň 17-nji ýyldan soň biz bilen ýanky postsovet koloniýasyna öwrüldik. Sowet döwrüm şol. Sowet koloniýasy boldy. SSR ýykylaran soň bizim postsovet koloniýasy. Ýöne koloniýa daýrlanak bizde. Elem aýrlanak bilen biziň ýakamyzda nevşitlap tutup halkymyzyň içinden döönügünden tapyp getirip öýdüpeler oturdýar. Şolum eli şolum üstü bilenim ýene biziň ýerasty baýlyklarymyz pelesos soran ýaly otyl. Ine 33-nji ýyla gitdi şuma. Halkymyz hana görüp otur her sapar aýdýar bir ýurdun daşyna bäş aý gazanmak üçin edip beren işlerini seredin, görüp beren güllerini görün. Ne watan galy bularda, ne ýygyna kosarlaryna gowuşup bilýär, ne kömek edip bilýär degişlerine derejede, ne de özleri arkaýyn giyip ýaçyp bilýär. Pasportlarym ýok elinde. Biz bir dünýä grajdanyny bolduk, türkmenler, pasporty zaty. Dünýäde ýene bir döwlet bar, dünýäde grajdanyny gezip beren, ýa grajdanlyk hukugy bolma. Olam sigärler bagyşlanma.
Olan hiçbir devlette oturumu yok, adı yok, familyası yok, statistikası yok, yazığı yok. Yani bir de mene şoňa var ya. Eger Türkiýedeäki türkmenler eýeli edilmän şunça ýyl ýaşan bolsa, onu kime degişli diýen soraw ýyla çykýar. Ine şu bedi ýurda ertmejek bolup halkymyzy, ine ýeňseden edip oturan ogurlyklary şu. Hana aeroport gurulguja duran şol galan zaty näme diýselerim şol ýa gurulgy şol WPP bar ýa üzletne pasažyny palasa. Şo taýda islendik ýeňil samolyody hem gondurup hem uçurup bolýar. Näme niýet bilen gurup durlar şonu. On galan zat adam her bir adamyň özüne bar. Şona aýdýan. O ýagdaýlar şeýle ýa-ni illeşler. Bu zatlar iň bir möhüm düşünmeli bir meseleň biri. Bundan aňyrsyndaky bolýan zatlaryň hemmesi hem şular bilen baglanyşyk bolup gidýär-de. Ýa-ni köküni şu taýdan alyp gidýär, şu ýerlerden. Ýa-ni ýöne ýere bir garyp bolup bolanokda, hazırda etjek diýsen Türkmenistanyň şertlerinde. Bu Türkmenistanda şu wagt eger bir hakykatdan hem halkyň elinde ýurdun elinde ýa-ni ýurt Türkmenler tarapyndan dolandyrylýan bolsady 2000-3000 dollar aralygynda aýly alyp ýaşardylar. Potensiýaly bar. Yani Türkmenistanyň aşağından çykýan baýlyk belki Eýranyň aşağından çykýan däldir. Şu ilkinji ona girýär-de, ýa-ni käwagt 4-nji käwagt 5-6-njy ýerlerde durýar welin ýöne ilkonyň içinde tebii resurs baýlygy boýunça. Indi bunyň nemesi bar-da, halmyrada GDP diýip bir zat bar. Ýa-ni bir ýurdun bir ýylda öndüren önümniň ýa-ni dollar bahasy diýilýär-de. Bizim GDP'miz belki de dünýäde iň beýikleriň biri bolmaly. O Singapur ýalyk, Katar ýalyk ýurtlardan hem belki öňde bolmaly-da. Häzir şolar da iň öňde bolýany. Soňra ýene şu taýda bir zat aýdyp geçjek. Ne Ors bir imperiýa. Özem şeýle bir gazaply bir imperiýa. Imperiýalygyny koloniýalaryň üstü bilen amal aşyrýar. Başga üýtgeç güýji ýok, ýa-ni gorkuzyp öldürüp amal aşyrýar-da. Soň men Amerikany neme diýen? Amerikada bir imperiýa, özem global bir imperiýa. İnsanlyk taryhynda ilkinji belki de şu ululukdaky bir imperiýadyr. Indi bu halmyrada Amerikanyň nemesinde de gol astynda diýeli biz bir deňlik bolsun Arap ýurtlary. Yani Arap ýurtlary diýende haýsy Saudy Arabistan, Katar, Kuveyt, Bahreyn diýilen şu wagtky iň baý ýurtlar. Indi Arap ýurtlarynyň arasyndaky iň baý ýurtlar hem şolardyr. Bular hem Amerikan gol astynda. Neftem bar, gazam bar. Amerika gelip şo taýdan mut, gaz, neft alanyp pulu bilen alýar. Bu 1971-nji ýylda petrodollar diýip bir sözleşme edýärler. Arap ýurtlary bilen Amerikanyň arasynda. Yani dollary ýa-ni neft bilen ýa-ni indeksleýärler-de. Şoňa baglap goýýarlar. Näme boldy bu netijesinde? Ine görüň Arap ýurtlaryna ýa-ni Dubaýy görüň, ýa-ni Birleşen Arap Emirlikleri, Katary görüň, Kuweyti, Bahreýni, Saudy Arabistany görüň. Barmy şol elbetme ýaşaýar. Şolara benzejek bolup görenler sany az däl-de. Türkmenistana benzejek bolup gören ýurt ýokdur. Ya da Özbegistana benzejek bolup gören ýurt ýokdur. Bizim ýagdaýymyz şol. Yani bir imperiýadan bize iň erbetden gelýän bolmaly halmyrada. Aslında hiç bolmaly däl. Yani men bir hem umum bir bilgi bolsun hem deňeşdirmek üçin diýip aýtdym da muny. Halmyrada şeýle. Yok hakikatlanım kemine olten aýdýan görüm doğru men alaşýan sebäp deme imperiýa var da Rus imperiýasy bilen ýa-ni Amerikan imperializmini ýa imperiýasyny
deňeşdirmek mümkin näle. Anyk fakatlar bar. Sen ýa-ni bir bölügini aýdyp geçdiňde, men şuňa mysal edip, 45-njy ýylda Amerika bombaladan da Ýaponiýa. Hiroşima we Nagasaki şäherini ilkinji atomly bomba. Boyun eğmesi için. Boyun eğmek için. Aynı şu boyun eğdiren yerini toprağın gülletti mi Amerika? Dünyada en özel iktisadiyetlerin biri Japonya. Böyle kinal Demirgazyk kare yani eteter gorladı. Baştan ayak. Hemme taraply. Olar son aşlarının ýaňa şu meýdanyna gök otu çöpü yani o bizim halkymyzyň uruş ýyllaryny ysmanagy presk edip işýär şey edip iýdiler. Emma Günorta Koreýa halkyna seredin. Binalarına seredin, aylıklarını, günlüğüne seredin. Dünyada en özel iktisadiyetlerin biri oldu. $3.000 ortaça aylıkları var eken Kore halkının yani orta sınıfın. $3.000 aylığı. Bize diýerlerde kemin hamrada ya siz kemine de ya tapara sizin Amerikalar ya Amerika hyzmat edýän. Ýok biz Amerika hyzmat edemiz. Biz edi bilsek halkymyza hyzmat etjek. Ýöne görüp duran zadymyz bar da biz ýurdun daşyna da 30 ýyl berdi. Tapara bilen pasty 30 ýyl. Ýöne şu döwletlerin içki durumunu görüp bilen siyasi, ykdysady, sosial durmuşyny görüp bilen öz ýurdumda, öz halkymda şonu isleýär. Özümüz şu taýda bolanmaz bilen kökümüz, göbek ganymyz şu toprakda Türkmenistanda, tohum tijimiz şu taýda. Näme üçin biz şu zatlar diňe arzu edip ýatmaly, näme üçin biz şu zatlar herekete girmeliler. Şu soru var öňümizde. Biz näme haýsy milletden tamsyk. Teredin şu mahal bir zat bardy, gemen gaty gen görýän zadym. Türkmenistanyň 52 trilyon dollary ya baýlygy taşlap Türkmen gidip Dubaýda 500 miň dollary hyzmatkar bolanyny gowy. Olurda sen baýlyň ondan mirem ýok. Jannar, oğlum diňe tozap ýatan çägesi çölü bar. Şondan olur güllap oturan oazis ýasap otylar. Cennet ýaly. Bizde orada güllýar tebigatymyz bar. Güllýar toprağımız var. Bir ýylda 320 son güneşli Türkmenistan'da bunu pohunu çıkardılar bular. Ondan nädip janyň ýanmasy nenen sen aýtjak ya şu zatlary görüp gözüň ýumyp ýaşajakmy? Onu bir haýwanyň tapawutly bolýar peslige tarap. Haýwanyň öz ýaşaýan arealyny ýa töweregini şolar ýazatlar ýol berýänler, şu ösümligim şolary gerekdir. Şoň üçin näki zaly janaram hemmesini bir günde ýenaga ýyrtyjam bolsa. Goýa şonu ertirem ýerim bir ýyldan soňam gerek boldy. Ähirden bir otoly ýaýrana, näme üçin bizimkiler artyň harmanyna dönerdiler ýurdumyzyň baýlygyny. Bizimkiler diýip aýdýan şol ýurtdan gaçyp şu mal Dubaýa gidýärler. O taýda durmuş gowumuz. Türkmenistanyň 52 trilyon baýlyk goý orsalsyn, hyrsalsyn işimiz ýok. Öleşekde ýüküm ýok, ýykylsam habarym ýok diýip gullyk edýän, akla gullyk edýän samsyklar şu. Onun üçin sen aýdallan bilen men nädip aradylaşmaýan, sen biraz global seret aýdýanda ýa-ni almadeli bilen ýen okan almanyň netijesinde emma bizim halkymyz şu öňünde duranja zady maňlaýyny dirap duran zady ya görenak ya göresi gelenak. Görse de başga bir çözmeli şunu men taýýar aşyň aýaty bolup soňra bararyn näde. Soňra sen gelenin gerekmi? Şu gün watan üçin göreşmejek bolsa. Şular ýar sorak bar. Kemin. O şeylerek illeşlerimiz bu mesele boýunça ullakan zat ýazany okuýaly. Näme ýapdyn ola görenak, bilenak. O daşyndan görüp dur, aýna jaý gurup dur, hökümet gurandyr da belki beton dağıpdyr diýip pikir edýän mallar. Odan depäniň ýolunda bu ýa-ni onam aýtmak. Şoňa düşünüp bilen şu zatlaryň aşagyny nämeler näil erken aýlygyny zatlaryň jenaýetlaryň ýatanlygyny ýa barlygyny bilýän adamlar şoň üstüni gömýärler. Haýran galyp otyrlar. Maňa da 4-5 ýerden jaň etdiler Türkmenistan. Nädip tapdyňda, nädip bildiňizde. Bu hökümet döwlet sıra diýip saklap ber. Näme syry bolsa 20-nji asyrda kosmosdan görüp bolýar bu zatlar. Ýöne ýakyn hapsylar radar tutup bilen halkara radar. Samolyotlar beter kiçik görünümli bolar. Bular şu nämäň daşynda işleýär, hiç bir ýerde ady geçen ok. Bu taýda aeroport bar, samolyot uçýar, ýene näme diýip hiç bir maglumat girilmändir. Indi geçenem aýtdyk-da halmyrada ýene şu uçýan näme bar bolsa hökman suratda Birleşen Milletlerin
aviasiya diyen bir departmanı var da bölümü. Şo taýyň Hı? düzgünlerine gawat gelmeli. O taýyň düzgünleri e, kim uçja, näme uçja, näçe wagt uçja, nira uçja şo zatlar bilinmeli. Buna şol gurama şo ýurdun içindäki howajylyk demesine berýär. Soň olar alýa, owa ýa-da şeýle bir zat bar diýip taklad edýär. Olaram ýazyp belleýär. Soň bu görünmeli hökman suratda. Ya Amerikadaky, soň Ýewropadaky howajylyk demelerini, kanunlaryny bir okaşdyryp gördüm. Şo taýdan aýdýanda, nämäni häzir gaýdyp duran zatymy. Yani bu yok. Bu hiç yerde geçen yok. Hiçbir nemesi. Bunu diňe şol çevekaýalyk, orsun kara tilini nemelerde şahalary. Owa. Indi ceza vermegem halmyra da ýa-ni ceza sözem edil gawat gelenok. Bunu biraz düşündirjek bolsak, şey diýip düşündirmeli bolýar da. Ýa-ni imperiýanyň bähbidine göre ceza berýär. Imperiýa mysal üçin aýdaly bir adam, ýa-ni Cüneyt Han ýaly adam, owa çykjak bolsa ýa-da şoňdaş tören adam üýtjek bolsa şoňa kara tilini ceza berýär. Sen meniň imperial bähbitlerime garşy gelýärmi diýip berýär-de. Ine näme bar? Şu orsuslaryň özüniň ýazan kitaby bar da, ol Grajdan uruşy bilen baglanşykly diýip ýazýar. 916-njy ýylda bolan basmaçylar diýip at berýär da oruslar. Aslında halkyň hereketi. Halk Ors imperiýasyna garşy aýaklanýar da. Ine şol kitapda şu zatlary ýazýar. Yerli halkyň elinden tuz ýemiş diýär. Yani yerli halk özem bizi hor görmek üçin ulanýan sözlerde. Şolaryň elinden ýaragy nämes bar bolsa almaly diýär. Yani Ors halkyna bolsa ýarag bermeli diýär. Yaraglaryň sanyna çelli aýdýar o taýda. Näçe ýarag bardy? Haýsy yaraglardan bardy Orslaryň elinde? Owa diýip soň seheljek bir zat bolsa özüni goramasy üçin ýa-da bir türkmen topragyny berjek däl bolsa şu Orsuň diýenini etmese gidip öldürüp gaýdýan ekenler. Hiç soraksız, iýdeksiz. Ine buňa kara tilini sistema diýilýär da. Cezalandyrýar. Özem ölüm bilen köplenç cezalandyrıp gelýärler. Odan depe edil şonuň nemesi, misaly Türkmenistanda kara tiline, ýa-ni Orsuň kara tilini mehanizminiň sistemasyny dowam edip gelýändigini suwutnamasy we bu arada Gurban ağa we töweregindäki şol owadan depede bolup gelen adamlar uzun gurrun berdiler. 3-4 aýlap gurrun berdiler. Ýa-ni bolýan zatlar ortada. Türkmenistan garaşsyzmyş, Gurban ulumyş, ýene nämemiş däl. Gurban ulynyň daşyndan aýlanyp geçýär. Ýa-ni pagonly işgärlerimiz bardyr Türkmenistanyň içindäki. Şolaryň ýüpleri göne ine şu taýda binada oturan adamlara bagly şolaryň elinde dur ýüpleri. Ýa-ni aeroportda türkmenleri nädip gynamaysam şu taýlardan çykýar. Kimi öldürmesem şu taýdan çykýar. Kimiň organy gerek bolsa, ýa-ni organ gerek bolsa organ tapyp gelin diýip şulardan çykýar şu taýdan. Hemme zat şu yerlerden kime basyş etmeli, ondan soň ýa-ni aklyňyza gelip biljek, gelmän biljek zatlaryň hemmesi ýene şu taýdan çykýar. Bularam Kremliniň nemesi, bir goly Türkmenistandaky şahasy. O halmyrada. Men üstüne goşaýyn şu taýda. Ýurtdaşlarymyzy kime diňläp oturda kemin. Bir soragym bar. Ýurtdaşlar, ine biz 1991-nji ýylda garaşsyzlyk deklarasiýamyzy elan etdik. Şondan soň indi biz türkmenler öz elimiz, öz ýakamyz bolup ýaşar, öz baýlygymyz özümizden nesip eder. Ne biz köýtden gowy ýaşar. Şuň ýaly gülýaly durmuş bor, näme? Muny görüň etmedik adam ýok. Professornyň maslahaty o wadaky çopana çelli. Bir sorusy iki boljak. Bähbidin bilip otyr, çopanam tantyk däle. Ýöne indi biz garaşsyz borluk diýilenden soň näme üçin owadan depe gurulýar? Ýa şoň proýektini başlaýalım. Näme üçin?
Bizim öz Türkmenlere öz elimiz, öz yakamız. Kimin hatirasyny, kimin bahbidini şol owadan nepe guruldy. Kimi ýok etmek üçin. Öz halkyny genosid etmek üçin. Şol öz orsun hökmürawarlygyny dowam etdirmek üçin ors tarapyndan ýa-ni proýektler gurulan bina şol. Vatandaşlar, ne bir topar yanlış yan adam, ne hali hazırım öňümden çykýar. Daha da beyda Türkmen maş atamız öldüm, bizi yetim koydun diye. Ölme katedin hemmeňiz yetim koydu. Yani şu Allah sübhanallah var. Yurdun daşında içinde horluk gör. Milyonlarca adam ölüp gitti. Dermansız, hotarsız ya da innersiz. Yine şol atamız diyen adam yedik giden cinayeti. İyidine men bir kurban ol ellim oğlu bilen götürüp alıp gidiyor. O Niyazow diýilen asylsız, soýsuz jelebiň çagasa boldy. Açyk dokument bilen suwutnamasy. Yok, sen şunu dokumentsiz aýtsaň, gıybet edýän ýarlyk diýdi. Ýöne ölen adama degmeň diýe. O bir Türkmen bennesi ölüpdir, şuň adyny tutýan barmy? Ha, Türkmenlerde 10 miňlerçe, 100 miňlerçe adam wepat boldy. Atlyk sordy ýitirmediler. Hiç bir günahsız. Şuň adyny tutýan barmy? Ýagşylykdy. Ya yamanlıktı. Hem için on eden cinayetini ağlamalı. Kaçan ağlamalı ya, kim ağlamalı? Gitlerini önemçin ağzıya sonda gitleri. Sonra Gitlerim öldü, o ölen adamın izinden gurrun etmeli değil. Yani gitler vardı, bir giden kitaplar, makalalar, siyasi, yeni näme her türlü zatlar yazılan edilen. ikinci bir zat var şu tayda. Öňümizden obyekt koydum da kemin. Hiç tayda bir ýörep berün, ılgap berün, bir gymylap berün, bir jaly janlar barmy? Ýok, hemmesi jaýlaň içinde ya tünügiň aşagyny. Bu kimden giden ýaşaýar şu tayda? Näme işe diýerler? Kimler olur? Haýsy ýurdun grajdanyny? Hiç kim işte aýdyp bilenä. Bular üçin bir sekretni obyekt. Nämemiş? Bir mehemen türgelleşik lagerimiz. Nämeden kimden olur näil türgelleşik geçirjek bolsa hany owan terhedine geçirsin türgelleşik aňyrdan balagyny pasarda eller avtomat näçe türkmen ýigdini gyrdylar geçen 30 ýylyň dowamyny terýetewdasyň öňüne alın türgelleşik geçirýän bolsaň eliňizde avtomat näme bu taýda bir çagaň içinde ne görüňiz bar türgelleşik geçirýär bir ýykyk samolyodam goýupdyrlar göz üçin näme Türkmenistana samolyod uçup gelýär nirden haçan niye aýdy döwletden? Yalyna hemmeti. Ya edil aşağında boş aeroport dura. Bedene mafiyan terapi. Onun meyesi Kreml. Doğru diýip aýtmak gerek. Şuň gaýrat çatýan bolsa, eger kimden şuň edýän gurrunmy ýa dünsen sapara bilen eden gurrun ýalňyş bolsa, getirsin de korrespondentler içine sal, görkezsin beýleki döwletleriň ilçhanlaryny aýlasyn şu jaýlaň içine bizim göreli bilenden. Eger biz ýalňyş bolsak, men çykyp ekrana ötünç soraýyn. Görkezsin ertişony. Gaýraty bar bolsa. Ýedi bilmek. Haky ýoga gurban bolan otak barma aýanyny sektirmeýärler. Kim ol? Oýunçy. Oturtma. Dikme serdar vardı. Ozal inni bey dikme serdar bilen ikisem. O Niyazow bilen bile. Oýnatdy. Gülýal halkymyz näme saldy. Ýene bir onu aýtmalyda inni şol Türkmeniň başyna salynan oýun bar şu biz akram oýnap ýör. Ene şuň kum başgyrt halkynyň depesini oýnap otyl. Ýa-da bir seredip gör. Öz halkynyň bir otyl bular. Şol dürli ýollar bilen öz halkynyň topragynyň bahsy üçin orta çykkan ýigidi ine muňa ýarlyk baryn dakyp aýsen ine näme fitneçi aýsen baş bozor aýsen ýurdy ýykjak bolýan näme etjek bolýan ine muzawat baryn atyp otyly 4 ýylan berdiler 4 çagaň ataty näme edipdir ol öz milletini öz halkyny öz topragynyň baýryny gorumak üçin orta çykdy ine on bar günäsi şundan. Ine şolar ýaly, edil, ine Türkmenistan adamlar boğup otylar, ine şonu Türkmenistany eksperiment geçirdiler. Ine ortaýatda öz halkynyň garşysyna şonu ulanyp oty. Sebäp ol orsaýla başgyrdy. Türk ol başgyrtlar, Türk. Yok, Tataram orsaýlar, hiç orsaýlar dasta wary. Orsuny özüne alsan, ine Moskwa guberniýasy bolýardy. Olaňam gadalak görsen, ine Finugor milletlerinden çykyp gelen bolýar. Näme bar mundan 300 ýyl kim bar eken? Türk milletler köküne seretsen 1000 ýyllyklara gidiýär. Ine bizine zalim eline düşen günümüz şu. Şunu boyun almajak bolýan adam ahyrky netijede ine şu ejri çekmeli bolýar. Çekip mi otyrsa bütün halk bar. Şoňa dengin.
Owa ýene bir neme bar, şol bilen baglanyşykly ine karatilim sistemany gurulmy etdik-de şu gün eýýäm şol çykyş eden aktivist diýip neme diýýärdi berýär. Şo taýda çykyş edenlere, ýa-ni ekranda yüzlenen video düşürenlere öýüne gelip ýa-ni awtomatly eşikli polisiýa nemesinde gelip alyp gidip oturmuşlar bir-birden öýüne. Edil Türkmenistanda bolýan zatlaryň kopýasy. Yani bu da imperiyanın karatilini sisteması değil ya. Yani şey dip cezalandırıyorlar. Son näme çıkmalı değil, yine näme etmeli değil diýilen yere gelýär da. Sonra bir ildeşimiz yazıptır. O halmrada diye Türkmene gep düşündürenden ite pişiye gep düşündürsen gowu düşündürsek diye gowu düşünerdi deyip yazıptır. Bu sözü bir näçe nemeden eşittim ben. Yani işte telefonda zaten birleşen ildeşlerimiz şey deyip gurrun veriyor, sonra bir gurrun yadıma düştü. Şu diye yanımdaki diye Türk vatandaşı diye şuna düşündürüp bildim diye şunun bilen bizim Türkmenistan'ın problemasını gurrun ne diyez diye. Yani edil yanımda diye Türkmen var diye. Ol diye gurrun edip bilen ok diye. Kaçya diye. Indi men diye bu meselenin diye Türklere düşündüremesem deyip o şeylere gurrun ediyetti. Şu yadıma düştü. Hakikaten yani it pişik bilen gürleşip başlasam düşünür neme gelir diyor. Yani bu taýda men başka bir yere getirecek bu işi. Yani karatilni mehanizm sistemanyny gurrun etdik. Doğru değil mi? Yine şunun esasında adamlar şu ýagdaýa düşýärdi. Bir hili gorku, nämeden gorkýanyny bilen ok. O gorkyna terbiýe edip berýärler. Yani terbiýe berýärler, sen gorkýan. Yani neme bolar? Terbiýe berýärler, sen gowy medeniýetli adam bolarsyň. Yani bularyň berýän terbiýesiniň netijesinde adam gorkak bolup ýetişýär. Türkmenistanda. Yine olam yine karatilni sistemanyň bir oýunlarynyň biri. Şonuň üçindir. Aslında düşünýä, olam hemme zada düşünýä, beýin yani aklynda bişirip ýörde şu wagt tutuş Türkmen halky şu zatlaryň içinden indin de çıkıp düşünüp başladı. Yani Gurbanoğlu'da däl yani mesele Gurbanoğlu'yla bağlanşykly bolma ýagdaýy ýok. Ondaşyndan o gelip bir wagt o gurnalan Orus 150 ýyl mundan gelen wagtyndan bäri gurnalan kitapda özleri ýazýar. Kitabın linkini koyduk iyileşler onu alıp okap bilýäňiz. Arkaýynda açık nemede yapıp şu meclis çıkışlarının aşağında vardır. Bütün Rus imperiyasıyla bağlanışıklı yani bizdeki var diýildi umuma kitaplar ya makalalar şu taýda dur. Ýagdaý şeylere bunun o taýy yani ildeşimizin bir wagty görýän zady şoňa gawat gelýärdi. Benim bir söz goşaýyn şu aýdylana ýeme de yurttaş bir zady bilmegimiz bar orada. Bizde şu gün görüp oturan Türkmenimizden başga millet halk ýok. Biz bar halkymyz bilen işleşmeli, iş çalışmaly. Ol düşünen ak, ol bilen ak, ya islan ak diýip bizim elimizi sallap otursak, bu onça da boljak. Ertesi gün biz yetip tozup gitjek. Tarihin sahypasyny, şu real millet badyr diýilen ýaly netije de boljak geldi. Birleşen Milletler Guramasynyň yetip giden sen kime gerek? Hana bara Arapda da Türkmenler ýaşap ýör. Siriýede var Türkmenler, Eýranda var Türkmenler, Owanda var Türkmenler. Şolong ata watany nere? Diňe Türkmenistan. Biz şunu hemmemiz bir dogan ýar bolup hyzmat etmek, şu döwleti saklamaly biz. Serheden hem sudurunam. Içki durumunu saklamak üçin mene halk bolup hereket etmemiz gerek. O hareketem kimler başlap biler, ya kimler berja edip biler, oram diňe oğurluklanysy biler. Halkyň özüň isleginiň esasyny täze döwlet kurulur. 10 adam, 100 adam, 1000 adam proýektlap biler. Yani şu proýekti berja etjek. Şu proýekti durmuşa ornaşdyrjak ýene de adamlar bizim halkyma. Şoň üçin oğurluklaň roly gaty uludur diýip aýdýar. Her gepleşigimiz diýeni. Ine etmeli işimiz şu zatlardan ibaret. O görüp duran zatlarym görüp durdy men. Gaty uly jenaýetler edildi.
Onu aýdy motiv günne günaşy. Ýurdun içinde näme habar gelýär, daşyndan näme habar gelýär. Sen aýdy otyňda orsun asyrlar bu oýnap gelýän o syýasy oýuny şol. Biz näçe wagt arlanmaly şol oýun. Ertesi gün şol bir türkmen gerek diýip emma şol orsun hökümeti çykyş etmez. Şumal ýygnap berip türkmenler gelin bizde $1000 iş bar diýip. Türk tübäsi töleýäli biz $1000 töleýäli. Baran adamym tutup Ukraina urşugra diýär. Täp oň ýygyny garan howsar ýok, ýa oň arkasynda durjak hökümet ýok, ýa oň ýygyny idarlajak ilçihany ýokdy. Ene biz bir ýasalan millet bolduk. Ne içinde ne daşynda. Şonu aýdaýyn. O iyileşmez ýatypdyr, o söz tapmadım bolýan zatlara diýe. Cezasy gaty agyr bolmaly jellatlaryň diýip ýazypdyr. Bu zatlara o düşünenden soň şu pikirler gelýär-de. Ýöne bundan hiç kim aýdan ok aýtdyrlar nokta. Aýtmana başlasa ýine jurnalistleri ýene nämeleri çykyp yamanlap hapa döküp deme diýerler-de. 30 ýyldan bäri şey edip gelýärdiler. Jurnalistler, olan adı jurnalistler kemin. Jurnalist dilin adı kemsitmek gerekler. Dünya adı böyle meşhur jurnalistler var. Onun için ol adamla bilen bunları bir gektarda da oturdur yerler. Her bir adam ediyen işine göre baha vermeli. Jurnalistin işi de olan ediyen. Olur hakimede basıp alan cinayetkar toplara hizmet ediyorlar. Haytam orta bir forma diye bir görmüştü. Ola fikir diye bir halka arlayatım kadiye. Yok sizin özümüzü arlayan. Vaqt gelir hem faktlar karşınıza koyulur. Yaşa verin hazırlıkçı. Ben dine sona edip bilecek. Bilir şu mahal ne aydın kemen jurnalistler dedim de. Bilir belli en sonki demene yettiler. Bugün olmasa erti olmasa buyurgun Putin hakimiyet başından çekilecek, Rus imperiyası saklanacak gelin, ne derece yıkılacak ya, nahil taze hükümet, devlet olacak, o bize belli der, bize belli gereğim der, biz Türkmenistan'ımızı dikertmeli. Putin'in giden bunu, 5 tane Respublika bir ayın devamını çalışacak. Sonra o merkeze diye de bolacak işler şu. Men görýän zatlar şu. Ne Kazak, ne Özbek, ne Kırgız, ne Tajik, ne Türkmen hiç kim çydamaýar. Başyna goýulan o 20-30 ýyllyk diktatorlary. Ya edip oturan işler şol. Düň gelenen bolsa. Putin öňüne ýazylyp ýatylar. Sebäp şolary hökmere warlyk etmäge ursat berýän Moskwa bilen Putin baş adam da. Näme üçin oňa agyny seredi ýatylar. Ya öz halkyny sereden akdy. Ne şu real sonra var. Şoň üçin diýjek bolýan zatym biz şu zatlardan hemmemiz baş çıkarmaly. Agyrdyr o. Ýöne düşünmegimiz zarur. Ana şu düşünür işlerim şu zatlar bilen baglanyşykly bolupdy. Ýa-da ýaltanman ana şu efire çykyp başlarmadan göni telewizionyada ya ekranda 4 ýyl boldy, 4 ýylda. Bir wagt näçe adam dünýä garaşyny ütgetdi, ya bilimini ýokarlandyrdy, ya düşünje tartdy. Onu ne wagt görkezdir? Ýöne bizim hem şu eden oturan çıkışlarımız yani yele savurulan görürüm deyip ayıp bilecekler. Badır. Halk katı giyin lokan zaten ornaşayan yaramadır. Yani şu gün bizim meydanımız birinci halka yetenek yetayına da iyidine halk cevap verip bilenek internette çördüler. Biz ona da düşünüp oturup. Yani yurdun daşına akılır hani görüp oturup, bilip oturup, öz pikirini yazıp oturup. İşte bize kavat gelsin pikiri, işte kavat gelmesin, yanlışı baysın. Bir kaslayın aysın, kümsütleyin, gururun etsin, oluyordu işleri. Yani her bir adamın ağına sinyandır. Yine şu kartinkanı görün, yine şu Türkmenin karşısına edilen cenayetin birce görünüşü. Bir puzzle'ı değil. Yine şu. Şu vaktların üstü bilenim, yine Türkmeni yine körde yine de taklav otuyorlar. Son ortadaki yıllar. Baylıkların gidip otuyor. Belki şu taydan, idealar da bir soru var şu tayda kemin. Avrupa devletlerine gerayin ya da son yemesi önümler nädik gelýär, nirden gelýär tabletler ya beýler. Oğansanla hiç gatnaşy ýok da daşar dünýä. Hiç kim olary döwlet diýip ikrar edenek şu hakimiyet. Ola bilen diňe ortak gatnaşy. Başga hiç bir döwlet şular döwlet ya hakimiyet diýip ikrar edenler. Demek buların bir zatlaryň üstüne hakimiyetini döwletini ýöretmeliler. Näme bar Oğanistan? Yaratdy baýlyklar we Türkmenistanyň kadar köp bolmasa da
Yoksa Kimberley tuturup mu diye de almadı yankı birleyen emesi. Önümler, pancarcılık ötünü. 50 yıl çıkartalan var. Neyse trilyon dolar. Yani şu zatlar orsu arkayını yatırana anırda Xitay. Ola bir zatlarını kazanç etmeli. Şuun kun el ucunda näme var? Şu atababı bilen yankı satıp beren teriyağı vardı. Olan teriyak berdi Avrupa'da modada, onu hem kişi billi. Şu teriyaktan öndürülen son 10 nesya 20 nesya güýçlisi yankı şu kristal edip çıkarýarlar onu laboratoriyada işlep. Belki şolar ýaly o da Awganistanda bardy, onu Amerikalı bombalady. Onun laboratoriýasyny. Inni yankı talipler geleni yok bir terek sevdasynyň tarapdary däl dille ıglan etdiler. Ýöne terek öndürülüp durajak. Köpelipdir 2-3 esse örümçiligi. Inni niräge diýen hiç kim sevdaýdan akda talipler bilen. Ýa-men medeniýetli dünýäni göz öňüne tutýan. Kim var bärde duran? Inni Türkmenistan bilen Özbegistan var. Men Özbegistan kan günäsini boyuna almaýyn bolýan. Biziňkiler niýe döwründen mergoni sowdada şu işte. Hana halkymyzyň deň ýarsana barın goňamçylyga seredin. Maňynylmaýan bolsaň, gülýal ýigitler gitdi hana. Otuda ýetme. Ene geraýyn melatyn. Bir maşgadan 3-den 4den ýigitlerim ýok olan var. Yani inni biraz mekra oýnaýdy ýa Türkmenistan içinde görünmesin diýip o daşyna çykarýar we muzluny alýar. Belki onan mirindir, belki 100'den mire merliýänler. Yani ana trafik. Şunu hazır yalan bolsa erti halkary komissiýa sarsylar içine şol boy barlak görsinler. Näme var? Şu obyekt erti giýja goýmasyn. Tökmet bolsa men jadam şakyn ştaýda ýa-da paraga ýa-sen. Görkösünler. Ben bilmän bir zat aýdymda, ýöne adamlaryň adyny aýtmajak bolýar bir topar habar uğradan. Bizim maksadymız adamlara oda vermek değil. Yo, bize ýa 1,5 ýyldan äri habarymız bar bu ýerde. Şunu işleýänçe, bolýança, gutorýança, hereketler bolýança, başlaýança diýip goýduk. Ýoksa odalan belli bular näme maksat bilen şu zatlaryň gurulyp ber. Hem o Krasnovod'un deniz portunu ödür 3,5 milyar 4 milyar dolar durdu. Pulna Türkmenler döledi. Hödürüne bana orsla varıbati. Gamiler näme gatnadı, näme ýük bar o gamide. Allah bilsin. Ýöne şol orta gatnaya. Esasan Ve hemme adam bize vurdurýarlar aýna. Ýanky galkynçdaky gaz çykarjy diýä. Şolam 6 milyar dolar Xitay garys pul berýär bize. Yani biz Xitay'a bergili 6 milyar. Bunu bilýäňizmi? Ýöne gazymyzyň pulunu Gazprom alýar. Türkmenistan 6 milyar dolar pul verip gaz çykarýar. Xitay'a iyi berýär. Xitay'ın pulu Gazprom'a töleýär. Orsaýda gidýär. Akla sygyp biljek zat mı bu? Edil şonuň ýaly ýanky ol näme gämi portlar hem şol näme boýunça işleýär. Ýani imperiýa şey dip sömürýär. Şonuň üçin garyp biz, şonuň üçin ýetmanda bolduk. Daşary ýurtlarda talaban bolup şeýle. Soň ol halka aýdy bersen. Yo, Halmurad aýdyň soň kommentary okujak men. Ýeme var. Halkara jemgyýetiň gözüne çöp atmak üçin o bir Lellibin oğlu var bir. Dikmeşerde 20-nji ýylda şol emede uruş başlanandan soň Ukraina çözüşenden soň men ýanky diýe harby türgelleşik geçirýän Kaspy derýan kenaryna, deňiň kenaryna dip şol Orsiýada uğradym var tehnikan şo taýgartýady. Soňra Krasnovoddan hem de bir ýanky port barda berdi. Şo taýdan uğradylar. Garabağda. Ine. Rämlere ýüklep Orsiýada. Şu mahal men Harbadym hökmüne aýdyp biljek zadym şu mahal hemme şu Türkmenistanyň harby eskalaatlaryny erebiýdi edilse barlandy. Şoň üçin de Sowet zamanynaky ýaraglardan 5% ýokdur. Hep hemme uğradylar. Eger birden Türkmenistanyň şu mahal düşmanyna ýagy çolsa bu näme bilen gowranmak çykar. O göz üçin ondan mototsikl görkezenmeli ýaly.
5 tane Mulyaz raketi var oğlum hakikaten. Onu ilaqatnadan öyle, beylaqatnadan öyle, orsiyattan 2 eskadrilla samolyot geçiriyor. İçinde pilotlarım var. Kubinkadan gelen emeler, löçükler. Men onu tanıyorum. Gel keptelep keyip çekýärler, o her birine de bir diplomat pul berýärler. Soňra ýygyny çykyp diýdi. Şol ýöne paratda uçmaly. Şo garaşsyzlyk günümi ýa 9-njy maýdamy ýa ýene bir zatdamy. Kubinkadan gelýär. Ene Moskowska oblast. Ene men size aýdyp beren kirjiňden ýaly sorak görüň şolary. Täp ozal gulluýdan adamlar bar. Ene edip bu boýagçylyk edip ene harby gurlugymyzdan, goragymyzdan şu derejede diýä. Faktiski islat ýok. O taýda şo paratdan geçen tan oýnap beren alaja, mulaja maskarawazlar bar. Ora goşun näl? Haýdy bir olan däri islat bar. Ene bizim hemme adımız yalan kemin. Döwletimizem yalan, konstitusiýamyzam ýok, hökümetimizem yalan, akly pudogam yalan, goşunum yalan, hemme gorkadylan zat yalan. Bizde yol başy ýok. Şu Türkmenistanyň şumal hökümet ýa döwlet bar diýdi. Men diňe 3 tane adam görkezip bilji. Kim şolar? Ol Watan Satan programasyny çykyş edýän 3 tane diktir bar. Ine şolar. Döwlet hem hökümet hemme zat şolar aýdyp berýär. Hemme kişiň adyny, Gurban Ulyň adyndan ola görülýär, oğlunyň adyndan, hökümetiň adyndan, parlamentiň adyndan, Halkyň adyndan. Halk hemme zat diňe özleri ine şol 3 adam Türkmenistan dolanýar. Ýöne olaňa meň sesine ýan gaýdyşyňa Wagner'in yumrugy ýa kuwaldasydyr. Ine çaly bir zady ters okasaňyz diýip aýtsaňyz ine işiňiz gaýdy. Ine Türkmenistan dolanýar şol 3 adam olar totuğuşýaly öňüne goýulan tekst okýaly. Tekst ýazyp berýänem mene Viktor Hram. Kitaplar ýazýanym Türkmenistanyň taryhyny ýazanım Viktor Hram. Hana teredin hemme kitapda redaktor ýa redaktorlaryň baş redaktor şodur. Ya birinji bolup şoň ady geçi. Ene Türkmeniň taryhym ene şu gelmişeklere bagly bol. Onuň bizde özümizde näme bar? Hiç adam ýok. Hiç zat ýok. Şeýle illeşmiz ýazýar bilýänler bardyr diýen näme üçin hawa çykpaýdan oklar gaz ojaklarynyň zeherleýändigini aeroportyň näme hyzmat üçin bardygyny diýýärdi. O aýdanlar üçin o biz aýdýarsa biz oturan yerimizde onu nerden bileli? Aýdýanlaryň bardygy üçin. Hiç adam öz-özünden ýa düş göremjok. Ya da Cebrail bize vahiy getiren ok. Öyle. Allah. Habarın malı wagty bar, kemin yeri bar. Näme üçin biz şol habar beren adamlaryň adyny şu taýda tutmaly. Olar bar bilenini yetirdiler, galanyny ýygyny halk bolup siz pikirlenin diýdi. Ene şu zatlar bolupdy. Yani şol yani goragly obyektiň içine diňe şol içine adamlardan başga adamlara ursat ýok diýirme. O onuň içinde o Türkmenem ýok bir ullakan. Türkmenem ýok da men şonu aýdýar. Türkmenem ýok. Hatda şu aerodrom süpürýän Türkmenem ýok eli süpürgeli. Olam gelmişekler. O ta adam ertelme Türkmen zäp o taýda milliardlar dollar oglanyp otyrar. Türkmendin öldürilme üçin girýär içine şu nemesi var. Pitka diýäňiz da Almyrada. O cezalar. Şu çıkan yok. o giren Türkmenem o çıkan ok. Onun hemme zat ne atyp biljek? Ýene de mert adamlaryny ilerki dogallamy Gurbanaga ýollaşlar aňyr gowudan depede bolan zatlar aýdyp berenizden boksa çypany türmen iýmitin täzelediler bular gorkunjyny. Ha? Indi soň gördüler o taýda adam öldürip boljakka, başga ýere geçirmeseler boljakka, ýene. Mene taýýar obyekt. Kim geldi, kimi getirdiler, näme gittiler, näme etdiler, hiç kime belli de. İçinde soň krematoriýasy bolsa da bolly gutordy. Ýeke jesedem çykmaýar, tapylmaýar. Kimin getirileni belli däl. Şeyde işle diýerler olar nämäni. Niyaz Kakan patentli Jelebiň ogly bolan diye deyip yazıpdyr hildeşimiz. Patentli. Bilmedim de. Mesela patentli nämesi ýok ýöne. Şonu maňa baryp men Türkmenistana kam görürüm berdiler adam. Şoň o doşy özleri. Bu zatları
Her bir adamın öz bir hakykady bar ya, bilýän zady bar ya, eşden görrüňi bar da. Agyr zatlara magadyna yetmän pran zat diýseňem, olam gerçekdi. Ýöne şu en atasy barada, ejeti barada arhivmany arhivden tapyp çykarylan materialar. Ir dowr gelip boldy. Aýtman hekaýadan. Ýene de saparagy şu taýda Halmurat Bey diktatorym bolsa, şoň eme öz bilen deň bolup oturmaly ejetin maslary etmek geregim derdi uram ýok, şu ýeruşçuluk ýok diýip şuňku. Öz bilen deň bolmaly diýen ýaly. Ýogsa bu gurrun biz barıp bolup özü diýir kabili. 2003-nji ýyly, 2004-nji Yok, yumşaklık edilmeli değil, anyk ortada. Dene Niyazov soň şu maglumat ortaya çykan soň Niyazov bolup galyp bilermidi? Ýöne men saparagan atym kärçigini o- taýdyr. Gerek geldi, emma saparaga gezek gelenne. Şu ejetin jaylamagy göýlekçileri uğratmadylar, kaburgadalarına çeldi, gitmelleri. Gidip neden alır jaylap geldiler. Saparaga ejetin. Şu aýdan şutaýdy şu. Ayallar gazyp, Ene- ayallar ene- jaýlanar. Awo, ene ýerleşler, yurttaşlar. Ene ýagşylyk ýamanlyk barmy diýe kän. Ene bir de ýagşylyk etjek bolup şular ýa köp berdi. Dilimizi, diýişimizi gysyp gezdik. Şu halkyň hatyryny hin täňim aýdylmaýan zatlyk etken. Men ýöne söz berdim, ýurda barýança aýtmaýyn şu zatlar diýip. Ýöne ýurda baryndy. Şu gelmeli adamlar bardyr Ýewropada. Elinden gulagyndan tutup getirmeli. Onun halkyny ýüzleşer şu taýdy. Görelondan kimin näýe jeda çekçeli. Bir topardady aýtmaly wagty gelip betene. Sebäp ýurdun içinde adamlar ziýan etjek. Daşyn nakylarda peýda berjekler. Şoň üçin dilimizi, diýişimiziň aňyrsyna gasyp otyr köp berdi. Ediberseler, pişigiň ýynnamlygy samanhana çelli diýeni bileňem. Mewrit ötüp barýa Putin kakalar giden gün ählisini. Girere deşik tapmadylar. Ýöne biz entek resmi hökümetler adam zatda kimin şol ýurdun içinde resmi hökümet bolsa, muň hem pudoklar işläp dursa, ene baş prokuroryň talaby bilen ene order berler, onu Ýewropadan ählisini elini götüründen getirirler. Hiççik geri yok. Ýöne sen bärdekän, hökümete garşy durýan adam hökmüne şunu talap edýän, şunu akyp cezalandyrmaly ýaşda diýen biziň berjek cezamyň ondan birine almaýar Ýewropada. Ýok, oňy al ceza. Olaram şoň götürne giýdilen wagtyla. Şu näçe Türkmenistany diktatury dowam etse şonça da keypleri galýar. Sebäp bular 7 pystyna ýeterlik ene baýlyk topladyr. Da ulam haram baýlyk nämen gazabyn adam satyp, biziň halkymyzy satyp, hökümete şugullap. Ene eden işleri. Kän tek bu aýdyljak bolsa bir aýlap ekrandan aýdylmaly gurrunlar bar. Ýöne wagty da ýa ýeri de onu aýdanyň bilen bizim görjek ýa gazanjak zatymyz ýok. Bu ýurtlarda ol adamlar bilen nesen suutlaşyp bilýän, suutlaşanda da aljak netijäni alyp bilen. Ene mesele şu taýdy. Men biri bilen suutlaşyp 10 000 ýa 50 000 dollar men başyma ýapaýyn. Onun halkyna bermeli jogaplar ol 5 milliarddan gymmatdyr belki. Öň öwrülip dagy duvara gaýtarylmaz ýa. Wagty geler. Gaty çydamlar şunça ýyl çydapdyr, galanam çydap. Inne görnüp dur. Rejimiň soňunyň gelelligi. Şonaý deňim kimi. O täze Türkmenistan döwletinde şu Aleksandr ýa-ni ad aýdylanlar da o hökman cezasyny bermeli ýa Izrailler ýaly. Diýip bu taýda ýerleşimiz näme aýtjak bolýan bolmaly da. Ine 2-nji Jahan uruşundan soň Suuddan gaçyp cezasyny alman ýören näme naziler bardy da, şu nazileriň hemmesini bir tapyp öldürdiler. İsrail'in ýa Mossady. Şu wagt ine Gaza meselesinde de şey diýýärdi, ýa bularyň şu Hamas diýilen teröristleriň başlyklarynyň nerede dediğini, haýsy ýurtdadyklaryny bilýärse, o bularyň hiç haýsynam ýaşadam jok diýip häzirden aýdyp berler de. Şonuň ýaly işler o geçirip berler. Ne bular bu halklar öz namusyny şey dip dikeldi ýa. Awraýyny, namusyny öz dikelen okda. Ölen adam arkasından gurrun etsen diye tirsegine galýamış, her galanda maňlaýy patology diýýärmiş diýip bilýär. Göllürdün. Yurttaşlar
Onu maňla elime desik bolandyr bunu aparata. Aa, Eger o dowdak bar bolsa, şol taýda türkmen gadynyň garýalkydy şoň üstüne tabaň üstüne ýatyryp şonu jedatyny merdiler diýip arzuw ederdim. hı, Yani de häzirim şonu düşünmän o gowudy bir erbet diýerlerdi. O şu hemme jenaýaty ýola goýup gidin, ine efaty jenaýaty şol. Şonun maslany. Mena yetim alym, sizem halky yetim eden ýok eder diýip diýenlerdi. Ol maňa soňky 2 ýa 3 duşumda diýen sözleri var, halk bardy. Men onu şutaýdy ekrany dilime getirip bilemem. Getirsem deputatçyny diýişer. hı, Ananaýym şuna dostlar. On diýen sözlerini. Ýöne mendenem ol alınır alt şaýyny. Bu dünýä o dünýä yeterlikdir. Diýdim siziň hakykatyňyzdan aýdyp berdim ýa aryňyzy aldım diýmän sebäp o taýda aralyk wagtda moýmadyr. Ýöne şoň eden emesi jenaýaty ene zatyny jedatyny otodyky ýyllap çekip otur. Şoň başlangyjyny ýola goýuly. Ene şu jenaýat strukturasy. Sizin en atalarınız dımmağı mecbur edene menen ýazypdyr. Yalan söz bilen gorkuzyp, ürküzip, o da nepärni açyp türmelerde çüýür edip, soňra mene amnistiýa elan eden bolup. hı, Mektebin öňüne jügüsüne çykyp $100 paýlanmaly, özüni öldürjek bolup. Durda jüji alyp ellerini aýaklaryny gyşyňyny niýatyň öňüne irka bolup garaşyp 4 sagat, 5 sagatlar. Şonun maslany hemme zat ýatdan çykardyňyz mı? Ene talaňyzyň oň şanyny okan ol ýanky kasamyn unutduňyzmy? Ya aýlar ütgetdi öz adyny ejesiniň ýa beýlekileň adyny. Ol ýatdan çykdymy? Ýok. Hiç dat ýatdan çykana kasap maşyny işlepdi. Şoň üçin biz şu zatlary gaýtalap durmamyz, ýatladyp durmamyz zerur. Bilmegimiz gerek bizim. Nädip biz şu gulllara düşdik? Kim günäkär diýilen soragy ýene de özümize bakmaly bolýarsa aýna seret. Olaryň eden günäsi bardyr. Ýöne olar bizim şu geleňsizligimiz bilen, bizim baştan sowmalygymyz bilen halk bolup, ay bizim cehennemçiligimiz bilen, ay bolýa Allah tawsyr, Allah berer jedatyn. Berýän bolsa nirde? Ha? 32 ýyllap menen halkymyzyň depesini her bir maşgalan depesini şänip de otyrdy. Hani berilýän jedabylary? Aýdyň bar bolsa. Ýok, diýmek biz özümiz jedalandyrmaly şol. Jedat hem gaty agyr hem güýçli bolmaly. hı, Ya bular halkyň başyna salan oýuny ya eden jenaýaty çekip çydarýarlar. Ine ýurda baramyzda adamlar ýeke ekrana çykaryp görüler. Kime näme zulüm edilipdir. Şonu adamlaryň dili açylar. Şonu şu aklyňyzdan adaşman şu edilen jenaýatlar diňläp görüp oturup bilseňiz rahat onu menem onu bilenim ýalan bu dünýäde. Hep bilýän zatlymar, gören zatlymar, eşden zatlymar, şaýat bolan ýerlemar. Bu zatlar bagyşlanmaýan adam. hı. Ine Orsun baýdagam ýok eken, 50 ýyllyk baýdagy bar eken diýip ýazýarda ýyleşmiz. Onun sebäpleri bar, ol ýanky ýöne ýere bular her awraýa gaçýada beýlek milletlere zulüm etmekden soň baýdagyny çalşýarlar. Ine biz ütgedik, biz başga diýär. Soň ol täzeden dikelden ýa-da täzeden gurunan awraýlary ýene düşýänçe şo dowam edýär, ondan soň ýene baýdagyny çalşýar. Şeylerek bularınki. Ben şu Orsun baýdagy barada bilýän zadım. Şu ikinji Jahon uruşunda bulanmyr. Vlasov diýip generaly bardy SSR'de. Soň Nemisleň tarapyna geçende ol ne şu baýdagy bolan şu Orsun baýdagy. Vlasov faktiski. Ondan öň bilmedim muny ýanky bir ýanky aýsam bolsa bir ýerine bardy, serplenki bilermi bir renki ütgeşigrak geldi. Ýöne şol real ýöne Ors imperiýasynyň baýdagy gyzyl gara onsoň ýüzüne gep bular paça döwrüne her hilsi barda. O niýatyň gortuklap gelen ýanky bir ýaşyl trapka ýalyk da olan kim getiren. Näme halk men çok trapka diýen ýene mirgede gaýdýan. Mezliste de aýtdym, şutaýda da aýdýan.
32 ýyla aýdyp gelýän öwrenin. Sebäp ol halkyň saýlan, gorlan ýa ses beren baýdagy däl. Bardy şo taýda ýazylan 15, 20, 30 sany proýekt. Ya ýa-da çyzy. Hiç birini razanyp ene şu ýaşy trapkasyny nätirdi. Ýene de 5 tane türkmen halkynyň göli bilen. Bu näme türkmen 5 tane tire taýpadan ibaret. Ya türkmen diňe şol 5 tane göli baglanıp ýaşamaly. Onsoň şo taýda bir akyllygy çykyş etdi parlamentde şu baýdak barady. Aýdylan biz türkmenli halyn aýaga aşagyna düşýärdi. Ana malkyny depemize götürmelimi diýdi. Ene diýen söz. Ol var şu dünýede ýa ýok ýa-ni ene şonu aýtmak bilen pardım. Dogry aýdypdyr. Ana hanımlar hemme yurtlarda görüp otursak hemen yarış bolsun yani dünya şunu real hu dürlü yemelerde tribunalarda her millet baydagyny ýanagyna ýüzüne maňlaýyna eline çağlarına çylyp götürüp bilýärdi. Hani bir orta çıktın şu mal türkmeniň şol baydagyny nakı 5 gol dolu suratlanıp menne çylyp berýärdi. Hudojnyň daýmasan adam ediljek gele. Onsoňam şol niýasyn götürüp getiren trapkasyny men baýdak diýip hasap edemem. Şol çykaran puluny ýeke gedek elime dalan adam da. Aljagamda. Almanmam aljagamda. Ýa on hemmejik zady yalan. Siz ýadyňyza düşýänler ýaşly. Şol 90-njy ýylyň 1-nji noýabryna ýemen çykardy bir ýa girdi manady harekete girdi. Şoňa çelli ortiýat hemme haram pullaryň urubularyň Türkmenistana uğratdy. Hiç bir döwletde ýörana, emma Türkmenistan ortiýatyň urubuly ýöredi. Tonna, wagon, ene milyon milyarlap Türkmenistana gitdi. Hemme baýlyklaryny çykarmak üçin. Ene şo urubularyň ýemesine. Bilemek nireler soň näçe ýyllap muny ýakdylar türkmenler. Hep dere ýarana. Men şu 2000-nji ýyllarda dama görýärdim men şol pullara. Sonu 90-njy ýylyň 1-nji noýabryny Niýaz ýemäge girdi. Dolanşyga. Sonra halkyň öňüne çykyp utanman, o eline şaý jagalara adamlar şular aýap saklan. Nesip bolsa ine biz ine dünýede iň baý döwlet bor, näme bor şu şaýlar saklan, menim saklajakdyr ine. Özem öz suraty bar. Hawa özem öz suraty bar hemme ýerde. O suratları da halk çekip çydyp da men diýjek bolýar. Bir günde halkymyz mankur dediler abi. Duru var edildi. Etaplaýyp. Yani ki kaydana da hiç kimin anmadı. Hemme kişiler hak etti ne göler sağırılan Mercedes almak için. Onun son şu aydan yalanı yine $1 2 Türkmen manada değildi de. Son bir yıl geçmeka $1 26.000 Türkmen manadına beraber var. 26.000. 13.000 etse kımmatladı. Sonra da halkımızdan yerden ses çıktı, halktan ses çıkmadı. Ondan biz ne edip düşünürmelik aydiyalar da sizde yemed ya yerde okuyan aytdı yani 32 yıllat yani hiç de iş etmensiniz diye. İşten sulatlar aydıp verdik. Halk şunu sesini çıkarmasanız yine gidiyor başına. Böyle sonra araştılar. Mercedes. O gölel sonra garaşyaka neme 13.000 essep nemesini yitirdi pulum. 26.000 vardan aytdılar yalan. Ya doğru şeyler. Ondan sonra dollary yapıp koydular. Dollarım hiç yerde satılan. 2 kurs oldu da. Şu dövrlere. O sonra 2 kurs oldu. Şöyle. Atalarımız yöneliğine aitman eken diye Rus dostun olsa belinde paltan olsun deyip diye. Şeyle söz var eken. Burada. Oğlum bak çağır kavmam eşlerdim sonu yaşırlamadan. Oyna bir iyileşimize mi yazıptır o şu sözü diye men kakamdan eşittim diye kakam fakirden eşittim diye bir dövür bana ayılıp düşündürüptü diye. Bizde orsiymazlar köplenç ne bilen akkuluk derdiler de men bilemem oğlum ne kuluklar bizimkiden ütköşük mı garam yani yaşırlamadan hani akkuluk geliyor derdiler de. Orsun adına akkuluk deyip sordular. Bunlar o tarafta men bilemem. Böyle ki Demek kızgın karşılamandır da bizim atalarımız bunları. Yok. Absolutna yok. Biz bir öz başlık şu medeniyetimizi pozmacak bol
O ödäpde suunu uyan ýaşylymyz kemini onuň aýtmak gerek. Çara bir oturuşukda da bir köpçülükde çara bir şol ýanky türkmen sözüni ütközüp orsa burada da ay kapsetin gibi ýaşyllar şonu ýumduran ýerken gördüm ben. Oglum. Näme öldürüň bilen planyň näme deýip azgyrlan ýaşyllar bar. Ýoksa ol şaparalan aýtsa kellersiler pal boynu garşdyklaryň gelir de kamagy toýba ýanky bir ýas bar, şo ýerde görünmek üçin o niýasyň hyýal olanym dili bardyk türkmençäni bilen atdy. Onuň bir zat gepler bar, han gapsatyň diýip oturdan ýaşyllaryň gatykan, bir talyhatly gözüne seredende içinden geçip barýar, okýal bar. Gitti o adamlar yok. Ýaşylyp çykarýarlar ama götü pampersli. Şunu taparaga şey diýdi olaň üstüne azgyrdylar da. Näme o ýaşyl biziň ýaşyllymyzda dil ýetirýändi. Hani eýten pamperslilerde nähir özüňiz aýdyp görün de. Ýaş ýigitler bolýar. Neden duşlamaya onuň uraklary ýüzlenýänler. Yaşı 60'dan 70'den geçen adam yığınağa barıp 8 saat buğuşukman tärit etmen oturup bilen 8'den kän olur gijeden barýarlar. Gijeden barýarlar da şo irka yüzlerine seredim. Men kemine pikir edýän şolary bir snatworny bir uqdermana diýmän bir zat bir sesli dağısız, dilsiz dağısız koyan bir zat olup şey diýip otyr. Dünýäden bir haber buňýarlyk. Oturup el çarpma ne demek şey de çarpmasa taýak ýer o taýda ahranalar otyra. Diýä. Meniň tanaýan olanlaryň hemmesi gereýinden öldü diýä. Şeýle döwürler boldy. Doğrudur. Vatandaş anlayan hükmanen bolaýmal orduňa halkyň içinde bolan ýagdaýy. Emma bir ýokarky başlyk diýip otururlar. Ine gurban bolyň bir tohumynyň iň ýakynlarynyň birini adyny tutman aýdy. Şoň bir masalasynyň ýanky 5 oguldan 4'üsi gereýinden ölen. Ne? Öyle, onuň bilen özüniň müňlap oturanyny geňem görüp oturma. Ýurtdaşlar. Men şol üçin aýdýan, bu halkymyzy niýazy çökerdi gereýini oturdy. Gül ýaly gitler, hali mazarçylygy bar teredin. 20-30 ýaşynda. Näme ömür ýaşadylar? Ne şeýle? Näme üçin akylly şäher gurýar diýip diýe ýüz gezek görkezdi. Çölüň içindäki Hytaýlaryň şäherlerini görkezmeýärler diýe. Endi şo Hytaýyň içindäki o şäher görkezilse, soň o gaz görüljek, näme gidip barýar, näçe gidip barýar. O zatlardan halkyň ünsüni sowmak üçin akylly şäher gurýar diýip yüz gezek däl, o milyon gezek görkezerler. Sowmaly da adamlaryň ünsüni başga ýere aslında hakykatda bolsa bizim milyardlap şu wagt gidip dur. Baýlyklarymyz ýurduň içinden çykyp. Doğru. Şolla ne? Almurada nemesi goşu diýäli, ana täzeden gelýänçe. Demedeli. Yine geldi. Abi internet goşu diýäli Almurada arasında. Mümkün bolup biler sebäpberde şumal tupan turup dugar ýagyp durur. Şo täsir edýändir. Ýurdumyz jehennemiň berýän. Soğuk cehennem. Yemen ýetýän ýurdun kan ütkemen taçyňa agyrtyrdyň edi. Ha gelip ştaýda hani ýaşak görseler buýduň üstüne. Ömür waqy garraman geçerdik. Diýjek bolýan adam kemene bir başymyza iýnen musallat halk bolup, millet bolup. Çykarlanan biz halk bolup, millet bolup tapmaly. Ýol görkezjiler bolup biler. Ilymy bilimi ýetip ýaşlamydan bar çykyp dur, ýene geljek kendir. Tejribeli adamlarymyzam ýeterlik ýurduň daşyna da içine de. Şular hemmesi bir global güýç bolup Türkmenistany ören şart wagtyň içinde düzeltme mümkinçiligimiz bar. Ýöne biz şunu şu düzeltjegimizde özümiz inanmaly, şu tarapy hereket etmeli. Başga
çıkalı göremek mi? Biri gelip bizim iyi etmeli işimizi edip vermeye. Şoňa ynanyp başta alınıp gederlen biri men bolum, onu maýdaýyn şu. Ay ine Birleşen Milletler Guramasy kömek eder. Ay ine bize ýa-ki Ýewropa beleleşi kömek eder. Ay bize Ýewrosoýuz kömek eder. Halkara guramalar, hukuk goraýjylar kömek eder. Ýok. Olar diňe fakty konstatasiýa edip berýärler. Ine şular ýaly zat boldy, ýa şular ýaly zat bar diýip aýdýar. Şu bolýan zatlary ine senem aýdyp otyň, menem aýdyp otyň, hemmemiz aýdyp otyr zaparag. Ýöne şunu düzeltmek üçin halk gerek. Şu halkara guramalarym şonu aýdyp berýär. Ine sizde bar hökümetine aýdy, Türkmenistanyň sen insan hukuklar berja edilen. Ola maýdy menne berja edilýär. Aştaýda halk gerekdir. Ey, ýumaglyň sen nämen berja edýän diýip ýerde tuturan halkymyz. Ýok. Onda ola köçe çykyp Türkmeniň ýerine miting etmelimi? Ana aýdym. Näme üçin biz öz etmeli işimizi belletin etmeli işini Allah'ın üstüne üpleyelim. Düşünüp bu söz veren aýtsam. Daşary utla gelip edip bermedi bizim orun. Şoň üçin men 2006-njy ýyldan soň hiç bir halkara guramasyna baramagam, görnemagam, çykyşam edemem, çağırsalarym edemem. Tep o taýda mesele çözdüren atdy. Ine men siz bilen gurrun etsem has peýdalyk, tep ilçilikdir. Belki bize düşünen adamda tapılır. Ya öz durmuşunu täzeden seretçegim tapılır. Emma o guramalara barsan, ola bilýär. Şu problemin bardyň Türkmenistan. Yüzümde aýdyp dur, barın gidin çözün, siz halkdy. Sonra biz siz gorlaýly. Gidin meselen çözün. Mesele çözüldi de biz kömek etmedik mi diýip. Yani sen çıkış etme, çağırıp getirmedik mi seni? Onun biraz ınsa var adam, çağırsın başını yap. Men näme üçin bir tadı gel, şu tribunada yarım saatler boş gurulamak için gelemem. Kömek diýip geldim. O kömegin boljak gäleken halk köçe çykmasa, ya hakkını talep etmese, diýmek biz yani halka ýagaldyrmaly netije onu şol 7-nji ýylaky gelen bol. Men sondan soň men halkara guramalara gidýänden o hat ýazyp bilen o birini goramaly bolsa, kömek etmeli bolsa, o zatlar ediler. Ýöne özüm gidip tribunlarda çykyş edemem. Boş. Ýöne wagt ýetirme. Boğuzu men näştaýda, siz bilen 2 saat görün edem has peýdar, gidip o taýda ikun o mehmanhanada mesele birini hasabyny iýip çykaýdan. Men o zatlaryň şynyna adamdan. Şeýle özümüz etmeli. Murad aýdyşyňyz ýaly bir edip berse de göwnüňize laýyk boljak, bolmajakmy edip beren ýagdaýynda da ýani edibem bermeýär-de. Canımıza agram salmalı kemini. Her bir adam öz canına agram salmasa boljak galy. Bir edip onun arkasına hoppa bolup ýurde barmaly. Näil ýene bir heppelik bolýar. Näil kömsüklik bolýar, näil petlik bolýar. Şoň üçin zenalymyz diýdi biz ay erkegem ýok diýen ýalyp aýdýar ol kynlygy agyr görýän. Maňa da agyr degýär. Menem erkekleň bir ýöne şol bir wagtyň özüni olaň sözüne adalet, hakykat bardy. Zenanyň etmeli işi däl, köp ýerde erkegiň etmeli işi. Zenanyň durmaly ýerine durar boly, ýöne zenany buňky erkeklerden bir kadym öňde dur. Watanly meselede, döwletli meselede, halkly meselede onu aýtmak gerek. Gaty görmem men. Ýöne barda aýdýar. Ola ene öz howurtgysyny goramak üçin çykyş edýär. Ola baýlyk üçin çykydana biriniň agyny näsdiňizmi? Şolaň men baý boljak, ýa ilden ütgeşik ýaşajak diýip. Ýok. Öz çağızlıklarımın arasına arkaýyna ayağımıza tutup ýaşajak, artık çoğuluma gowunjak diýip. Öz watan bolly, artık mazarlygy ýok onun. Ine biz şonuň üçin etmejek bolsak, onuň nähili erkek bolýar. Ine sonra ustaýdy. Ýurdumuzdaky ýaşlar baralgyna oturdular diýip häzir şolary bejermek üçin mümkinçiligimiz barmydyr? Gerek bolsa biz goldaw bereldi ýa-da fond açyp bilsek näil bolarka diýip. Bu häzir ediljek iş däl bu, ýani häzir fond işleri bilen meşgullanyp bolýan bolsa has möhüm iş bar dinde. Birinciden uzaktan durup bu zatlary demet bolmaýar. Esasen hem şu narkotik serişteler bilen meşgullanýan adamlar uzaktan bejerilýän ýeri ýokdur. Olar gaty ýakyndan näme etmeli? Onsoň bunyň
becergisinden has möhüm öňüne almak gereklidir. Öňüne alyş iň möhümdir. Bejergi eýýäm näme bolsa bolýar, bolmasa bolmaýan tarapynda da ýöne gynansak da ýurdun içinde şonu näme diýerler, ýaýwanlaşdyrýarlar. Pikir edip bilýän adam ýetişmeli däl-de şo pikir etmäýin öwrenýän döwürlerinde adam çagalar. Şunun ýaly baralgyndyr, ýene näme bolar bolmaz zat bilen wagtyny ýetirmeli. Wagt soň ulalandan soňam beýin eýýän başgaça işläp başlaýar. Şu kiçi çağa wagtda köp zatlary almaly, ondan soňra kan ütgetmeýär adamy. Doğru. Näme ýazypdyrlar ýene? O ýalňyşmasam da studentler, muallimler, işgärler okuyan, işleyen döwürlerinde daşary ýurda çykmak kadagan bolmaly diýe bu çäklendirme Rus imperiýasynyň gorkusymy, Rus imperiýasynyň siňdirýän gorkusymy diýeli. O Rus studentler daşary ýurda çykmaýarlarmy diýip ýazypdyr. Gowy sorak bu hakykatdan hem şeýle bir ýerde işläp ýören bolsaň ýa-da okuwçy bolsaň, orta mekdebinki bolsaň şu daşary ýurda çykmaly däl diýerler-de. Bular şol bir aslında bu bir çäre diýip almak gerekli. Iň öňürde çäredir, ýani bir kontrol, bir döwlet bar ýalyk nämäni siňdirmeli, adamlara düşünjäni siňdirmeli. Onun daşında da o okuwçy ýa işgär daşyna çykyp soň ýene gaýdyp gelse ütgeýä iň soňa daşynda bir zatlar görüp geljekde, ýene şo zatlara islemeýän bolmakdyr mümkin. Ýöne bunyň iň öňürtisi çäre geçmekdir. Gamaly döwlet bar, o diýilen nämäni adamlaryň aňyna siňdirmek. Onuň daşynda näme däl, ütgeşik bir zat däl. Olam bolup bilýär, sebäp ýemede muallimlerim ýa aýdaýly şu ilm sektoryny işleyen, bilim sektoryny işleyen adamlar daşary ýurda çyksa, şol ýurdun içinde galypdan biraz beýnileri açylşýardy. Hiç olmayan bir zatlary täzelik öwrenip gelýär. Daşynyň 1 mi, 2 mi, 3 mi, soň gelende şonuň klasynyň, mektebinden mi, raýonynyň mi, nirdemi kursdaşlarynyň arasyndan öz şahsy durmuşyny ornaşdyrasy geldi. Bu insanyň mahsus zatlar. Ýöne şo zatlary ýollar kesip, şo gazanyň içinde gaýnagan watan satan programy günne näme saýraýan bolsa şonu diňlendi. Bolly. Öz başda pikirlenmäge adamlara ursat berleme. Onun adam pikirlenmäni goýsa, onuň beýnisi gysylyp çüýräp, bir hozun ýumrugy alyp bolýar. Onuň näme akly etsin? Diňe iýjek şöreginiň aladasy bilen. Onun tapısı. Ne? Şöyle. Ne şeyler görüyor mesela? No. Bizim tarihimiz hem Hramf yazıyan eken diye. Näçe kitaplarda baş redaktör ya da redaktör bolup yer alýardy. Şunun ýalyk ýerlerde ýetişen adamlar olar, Hramflar ýene nämeler. Şu suratda görýän ýerlerimiz ýalyk ýerlerde de. Awa ene sen näçe edip suwutnama bilen gorkazyp berdin kitaplaryň astyny kimiň redaktoryny ýa kimiň redaktorlyk eden birinji bolup ne Hramfyň ady geç. Hem tarapdan bilermen ol Superman. Türkmeniň atasy bolmaça emeli. Borsiýet tarapyndan bellenen. Men başga näde onu düşünür waýdyn. Bagyşlan öte geçýänem bolsam ýurtdaşlar. Şol Hramf diýilen adam men bilşime görä ol 80-nji ýyldan bäri şol guppaly köşkde. Onuň öň haçan gelipdir olatak men bilemem. Ýöne şol niýatyň ayak basan günden bäri ol şol ýaly ýakasy ýanyna gapy iti. Şu ikinci sekreter şol bolmaly. O ikinci sekreter Orso Nesterenko diýip, ola gitdi Sergey Nesterenko Ukrainaly. Kaçyp gitdi ogurlanjy zatlarlar. Ola şok diýip deme bardy. Baş prokuror onun işinden kovdurtuk. Olam gitti. Green'in ne daşary içeri işler ministri vardı. Olam var. Ene hemmesi var. Türkmenistan. Onu kovduk işinden. Tribunada koysunlar. Ene ýokary sebäden
Şol mesela edilen çıkışlan emesi var. Stenogramması. Sonra şu taýda haýsy deputat näme diýipdir. Daşy ýazylan ýazylygy dura. Näme üçin men bu taýda döşüm urp ýaratmyn. Yani şu Türkmençiligi ýola goýjak bolup Türkmeni bir zatlar bolsun, Türkmen ministrleri getirdik şu ta. Ene getirenmizem onça da bolmady. Men olara ors bolup orsa hyzmat eden bolsa, bizinkili Türkmen bolup orsa hyzmat etdi. Ene men janymy ýany ýarştaýdy. Şem. Niyazdan başlap hemme orrumsasyna şel şu taý. Hemme orsan hyzmatkar. O Dıkba Serdar'dan başlap diýseňizem bor. Neme medalyon takyp gelmedim paçanyň ýanyna gidip. Ana ýa-da uruş gutarany 2 ýyl geçmäke hemmesine ýanlary kılıçly döşü orsun ordellik. Ondan mersi. Ellerine. Ýoksam 2 ýyl ondan orsa garşy uruşup berdiler. Ene prinsipli adamlaryň edajagy işi de. Yani ine tarihte bu zatlar aydılmasa bilinmeýär-de. Yani tarih yazıp geçipdir aslında bu zatları. Biz 4-nji klas okan döwürlerimizde Mahtumoğlu'nun suratyny aýryp jelepten olan ýazyň suratyny asdylar diýe. Mekteplere. Neşül ingülkünç tarapy Mahtumoğlu Pragy ýyly diýip eglan edildi. Oňa da bilemät näçe million milliard karşylap o Aşgabatyň etegine öwür 100 metrlik bir da diň salypdyrly Mahtumoğlu. Ol näme kimin gözüne çöp atýardylar? Halka alamagy. Mahtumoğlu sen ýadygarlyk guran bolýan o taýda oň dogduk depe ýanky gargala dargap ýatyr hiç tat ýok. Ozal şu gurtaýak ýere çöndürseňem inni kil şu taýdan ýaşyl ýaprak çykarýan toprak eýsil galdy. Hiç tat ýok kemi. Man gargala ýady boldy. O bola gugurp boşak galdy diýe. Millet göçüp gitdi diýe. Kimse Aşgabada, kimse Nebitdaga, Krasnovoda, kimse Türkiýe, kimse Orsiýada. Hatta şu boy ýeten gyýlar şu taýda Pagrandastabada gulluk eden ors sallatma ofiserim şolara ýary çykyp Orsiýada gitdiler diýse, o taýda ýaşarlyk ýady galmady. Innen bular getirip Aşgabatda ine şol Mahtumoğlu Praga ýadygarlyk duranmaly. Ine 19-njy maýda Mahtumoğlu gullary barmaly. Ine size sowgat halkymyz. Ine bular şu Mahtumoğlu'ny perde edip ulan oğurluğun dowam etjek bolýar. Dini perde kulanyp oğurluğun dowam etjek bolýar. Men dine garşy adam da. Ýöne şu dini halkın karşısına ullanýanlara men garşy. O siyasatda ulanýarlar da. Ullanýar. Bir topor buğdu nasip berer Mekke'ye gidip hacı bolup gelýär. Ya hacine bolup gelýär. Bu näil beýle bir durmuş boldy. Men ondan men öz enem atam kemen man dogry düşünjek. Ömrüni şol namazyň üstüne geçiren benneler. Enne şolaryň okan namazyna şolar şek getirip otyr. Men şon üçin gaharym gelýär. Goý olar ýalňyş bolsun. Ýöne olam dünýä garaýşy şodi. Bizde şu mal 20-nji asyrda dünýä garaýş ütgäpdir. Görüp otyr, deňeşdirip otyr. Din adamlar näme diýär hany? Videolar dura. Biz ýalan ýagala taýdýan bolsa. Ola indi Mahtumoğlu'ny ene öňüne perde edip tutýarlar, edýän ogurlyklaryň üstüne ýatmak üçin. Erkek bolýan bolsa, hana şol Türkmenistanyň bir topor jurnalistler var, ýa-ni propagandalar var. Çıkış edip Mahtumoğlu'nun bir dörtleme setirine okap berseler o gömülli deryalar, yıkıllı dağlar, yetimler göz yaşını döke başladı. Orramsadan bolan haramhor beyler yurdu bir yanından yıka başladı. O kızım çocuğa dörtlemesin Mahtumoğlu ýadygarlygynyň öňünde. Gaýratlygyňyz bar bolsa. Ýoksa o taýda sülmirep, goşaýdan bolup ýadygarlyk açan bolup, oňa gül goýan bolup bir topar beýnamysly. Goloyna da var mı? Mahtumoğlu'nun sıçan bokuna da degende dogurlap aýtsyn. Şeýle Lewapda da o ak kulak diýen ekenler. Burada. Dogry. Men gen gördüm bu näme terediýän soň öwran. Gology ak diýär bizinkiden kän bir ütgöşüge mäder. O Türkmenäki orta güne ýanyna olagyň gology bizin kämeňde deşerek. Nire ak kamyň diýip. Ondan soň ortada baranda gördüm hakyky ak kulak. Halktan ses çıksa diye o dağlar yarılıp gider nesip bolsa diye halkın sesine o yerler titrer diye para eyneme Galmurada.
Hayır, doğrudur. Yo, bu iyilim vücudu halkımız yönüke yaraydan nälir? Men aýdýana şu mal halkın sabır käseti pür doğru. Şu käseden agan göni ben yarlan göni Hmm. ine sonuna görersiňiz tomaşany. Sonuna görersiňiz türkmeniň kimdigini ya näme. Hmm. Oho, bu 150 ýyllap alınmadı 32 ýyllap ýere sokulan mertebesini sizden edilýäni mäjum edip çykarar türkmen. Durganta Hmm. hemen varýan. Gurban olayım ulu gereğinden öldü diye serdarın da ona. Şu Kerim ol değil yani kakası gereğinden ölen şey onu ayıttı mı ekranda bize 3 yıldan beri biliyoruz bunu şeylediğini ağıtları ama vardı ağıtlarını ama ayıttılar olarak. Gurban olayım ulu ölüye gereğinden şu Kerim oldu yani şonu elciret pöröşünün sebepsi olmuş da yetim yetim aktığı. Doğru. O bu arada maglumat berdi ya bir gezip onu aytalap oturmak näme gerek? On bütün masalasy narkoman näme Gurban olayım özü düzülüm. Niyaz bilen bile oturup beni yarayın çekenin biri özü saçından bilece oturup kraskalayatlı. O köşkten verilen havar var. Aa, So, Niyazı evin eşik bilen öpçüne diyen yeme bir Ermeni adam ekan son taydı. Son eşigini yeme diyen. Son nirde trend bağ olsa dünyada kastüm barlak şol in modasyny şoňa köwüşüne çelli şol zakat edip getiriyen ekan. Şu Niyaz ölen günü şu Ermene buyruk berýärdi. Meňem emme eşigim Niyaz'ın getirilen firmasından bolsun. Evet. Şol şu diýrke ýüzüne gelip bilmän, şol kümsüklik edip emme şunu bir ýa-ni näme diýen gawanjanlyk edip ýaşan adam. aa. Önce onu gaýla makalar şoň kyýal eşigi aýakgaby şo firmadan maňa getirin diýip näde aýdyp bol. Ne böyle şu bir bankanın içinde möýýaly bir nip ber. Ay o bular iň soň neme de cahil kukla da var orsun kuklaları. Oh, vakti halkın gözü açıldı inden beyinlere bir açılaysa deyip yazıptır. Doğru. Gözün açılması bir başka, beynin açılması bir başka olmalı. Indi aydınlanmaktan söz ediyen olmalı ildeşimiz. Hmm. Hakiki. Yo doğru aýdypdyr bu. Açılar niýe gitdi? Ya. Durmuşun kanunu şeylere. Islenlik imperiýada ýumurlaýan zalymlyga mer ýüzüne sirip süpürlik diýendir. Ýöne şu neslin dowamyny berjaý etmesek inniki nesile olar zat goýjak galy hani gurup beren zatlaryna seret. Doğru bellek geçtiňde kemin. Näme şu görkezilýärdi ýa-ni Hytaýda gurulýan zat, Hytaýlan gurulan zatlar görkezilýär. Hep giýlemäge zat bardy, o taýdan çykarylyp oty. Onuň kukurdy görkezdiň kaparagy. O tawrakdak owalar adamlar da herläp oty. Hmm. Yığnalması. Traktorda şeyli vardı. Ha. Şeyle bu kartadaki surat nir Aşgabat mı diye. Aşgabat'ın Demirgazık 35 kilometre yukarısında Oğdan Depe'nin törek yani Oğdan Depe hasap ediliyor o tayları. Oğdan Depe türmesine gidilen yolun uğrunda. Şeyle. O nesip bolsa Türk'tekiler baran son halk ayağı alır diye. Onu bolmasın deyip o alada var ne diyorlar ya ona. Onundan bir giden çareler geçerler. Yani esasen Türkiye'den gelenler, deport olup gelenleri ayratın. O näme için gelen, näme ettin? O tayda kimler bilen gürleştin, kim tanayan, yine näme şonun ýalyp bolar bolmaz soralar öýrenmişler de olara. Näme edip ýagda şeylerak. Aman. Şu Türkiye'deki işläp berenler barmaly dälse olar näme de bolsa da biraz başgaçarak näme de düşünjede. Öyle.
Nesip bolsa diye ol gürkün bağışlan yurttaşlı. Saparataş elmeden şu halka ağırlanını teriyaktan ya gerayının ekranı çıkardı. Ay adam nesip bolsa eyder, nesip bolsa beyder. Onun benim berde oturan yani ben nesip etmeden ne edersin diye sorumu cevap. Yol nesip etmelme. Bir zat sen özüň yerinden turup etmesen oturan yerinden her nesip bol ya. Ya bu söz neme söz de indi ulanýan söz ýöne. So diyecek bolyan adam sen devletin yol başçısı. Sen nesip bolsa bellerle inemen şun innikil planlaştırdın. Kuryan neticesi şeyle olur deyip aytmalı. Eger sen bir kelläň işläp duran bir öňde görüji ya guruji devlet yol başçısı bolsan. O nesip bolsa diýse o ya bolur ya bolmaz ya da düşen. O yankı Nesip etmedi diýjek de soňam. Azerbaycanlyň radiosyna prognoz beredi, howa prognozun. Sabah yağış ya yağacak ya yağmajak diýen. Ya yağmaz ya. Ulan prognozu nesip eder ya etmez. Bu halkam ataba ulugyna galynsa da nesip etdi. O komünistlerin hiçbir odar niýansa çalışyny ilimi dilalan ýeri ýokdy. Muňa da güpenanlar ondan şol öýüne giýen ýanky bir namaz okap bererlermi, yani kitap okap, hemmeti gittini yazı kolluma. Sen böyle bir yankı, o 90. yılın apreline Mekke'ye gidip geldi. 52 yaşta öldüm, sünnete yatırım. Ay olan bir grup böyle yaştaydı etmeyin. Araz neticede nesip bolmady da. Ya nesip. Nesip olmaz, biz hükmen eder şu zatları. Türk'takilerin barar. O beylekilerin barar, bizden barar, yurttaşlar onu biz halk bolup bilelikde etmeli, işlemit. Elbette Türk'ten baran yurttaşlarımızın dünya garaýşy, pikir edişi, pikir ýöredişi Türkmenistan'ın içindäkiden 100 esse, 1000 esse ýokardadyr şu günki. Sebäpsiz ýurdun daşyny görüp oturýarsyňyz. Dünýäde nämeler bolup geçýär. Emma ýurdun içindäkiler hiç täze gören agam, bilen agam, gördi şu watan tatan programmasy ýa ýenen bir tansoýnap bererler. Yok zaman ene so gara günün gaýgysy erti näme ýer. Yani bula adamlar ýurda barandan soň bir ayçydar, 2 ayçydar, 3 ayçydar ahyrdan bir gün bularym sabar käsedi proper dor. Bula bilýär ýa näme etmeli, ýöne näde etmeli, haçan etmeli we kim bilen etmeli ýa soraga jogap tapanakdy. Bizim olar salgy berýär, öz araňyzda oğurluklary birleşip, şonu soralan hemmejini jogap taparsyn. Şeylerek Almurada. Bu başka nemede yok. Vaktimiz edil dolu verdi. Yoğuşluk bilen jemläp tamamlasam bor. Balar, yurttaşlar sağ olun geleniňiz üçin, dinleýäniňiz üçin bu pikir baýlygy paýlaşylmalydyr. O sizden paýlaşyň, ýazyň, ýaýradyň, öz pikirleriňizi aýdyň, öz ýurtda galan hosarlaňyza, dosýarlaňyza, ýakynlaňyza, ýadyňyza düşündirin. Şu zatlaryň zerurdygyny. Bir gezekde bolmasa 10 gezekde düşünür. Nädip şu durmuşy ýaşamal? Gerekmi bize şu zulüm? O sabır käsäňiz dolmadym, şükür edin diýe, näme edin diýe. Näme şükür etmek? Aýdyň hany. Näme şükür etmegine geldi. Şükür etsen kail bolýan da beterinden beteri bor ondan soň. Olar hökümet de seni gul edip ýok etjek, senim şükür edip şoňa kail, şoňa razylyk berýärdi. Özüňe de, çağırlaňa da, çoğluňa da, aktyňa da, gelecek nesilleň aklysyna. Yani beýle de bir cehennemçilik bolmady ya baştan soňma. Ýoksa Türkmeniň daşda ýa akly millet men kem göremek. Öňkü de guru ýüzlenmeli bolýar. Ýene de 30 ýyl 40 ýyl mundan aňryk. Bardy gören ýerinden ýokdan bar zady ýasap bilýän adamlar bardy. Şu hakka çağana maýna edip çykaryp dünýäni doldurmaly, planda eýtmeli, beýtmeli, o ideýe çoğup duran adamlar bar. Kim olur inne diýär, kim olur gortly berdi, kim gollady. Hiç kim. Ana ýeresen gitdiler ol adamlar, talantly adamlar. Ýok. Öňe şuň kun bar, ne şu adamlar, şu ýigitler, şu ýaşlary bizine döwlet başyna, häkimet başyna getirmekçi parlament. Ana bular alyp gider. Sen näsen alyp gider kemine. Hiç bir problem. Ýöne şoňa biz halk bolup ýa uly nesil
Atalan borcu şu zatları size yatırmak mena şey diýip düşünýär. Alın da adam adamlaryň öldürçedir. Ýalňyş mı, dogry mu? Näde bu işlemel? Böyle ýazın, habarlaşyp durun. Öz pikiriňizi hökmen aýtmaly. Şu aýdylan temalar boýunça belki bilýän zadyňyz bardyr. Bir obyekt boýunça kandidat bilmezler. O taň içine salynar. Ýöne şu Kerkay raportunda näil adamla gelip gitýär. Nirden gelýär, onu görýän belki iki ýaka bardyr. Ya olam şu obyekt ýaly ýapyk durmy? Habarlaryňyzy ýetirin. Şeýdip bir zadyň üstüni ine habar bilen doldurudur. Wala kemine çağıran kimsa bol yurttaşlar hemmäňiziň öýüňize saglyk. Halmyrada şu soňky bir näme geldi şonu okaýyn soň Cemler. Ejesi diýär, näme üçin sünnet ettirmedik diýär. Ýa-da meniň ýaly bolup diýär diýizne. Düşünüvermeli. Niyazov'dan vurur diye. Onda hem ejesi sünnet ettirmendir mi onu diye. Ola bine. Doğru soru öyle. Yok. Ejesini sünnet ettirmeyi elde mendir o doğur. Başka meşgulük. Bilem. Yok. Şu eseteri kılmadık bolsa bilem sünnetsiz ölüp gitjek adam bir şol siyaset üçin ene edilen iş. Dine ınanıp gidene ol. Yakıgıdık niyazım ben namazın üstünde gördüm diyen adam çıktım ben. Yok namazın üstünde otursa da din adam deyip olmuyor ha insana. Oturup. Öyle diyene sormeden eli künnüklü görenmem niyazım. Yok. O olgun gülkün kurban olu ekrana beydip dur. Yensedenim son ağzın müngülü diye okuya da eline hat beriptirle şonu okuya. Ol yadından ol ayet okana. Onu akran satsak. Şu oğluna verilen, eline verilen hat var. Son yal hat eline beriptirle şonu oku deyip. Onun sol hetçikler okuya sözlemem düzüp bilen. Yok. Elbet ya. Nemesi bular şu. İň soň şoňa sığınmaly bolup da dine. Öňe dindarlar koglap ýördiler. Bir pohlamadıkları şolan dinni başta ýaşaglarlar tutdular sakkal goý berýän näme diýen murt goý berýän o sen Wahhabi diýdi näme diýdi ýüzlerçe ýigitany türmede süýredildi. Bir hakyky bir özüniň baran dini şu ýa okuyan dini şu. Inni olar orny özler tutdu başga halkyň gözüni yumdurmagy ýa arlamagy bilen elini emel galmadydy. Şu hem kendisi tellelsi, sohbeti, müftüsü, imamı hem gitti şu tarafa. O zaman buna hizmet edip be. Şu rejimi saklayan elmedam ne dinarlardır. Doğru olsun şu rejim yalan olsun. Şu kaptalını şu kümsüklü edip veren şolurdu. Onlara farkı yok. Şunun biri mınanana ne hudayını ne bennefini. Ne bennefini değerlen doğru hava. Onanana. Bana dünya baylığı göre. Bir günüm hoş günüm deyip yaşap yarın. Näme üçin gelen hemme zady hüşürde kabul edýärler halka hiç zat ýygyny paýlanaklar. Bir eline pilar gawurgadan mollany gördüňizmi? Görenlersiň. Ya garybelerine şu tak üýşüp molla barýarmy? Ýok. Baý bolsa şu taýda 40 san sellersi durandyr. O düňçe aljak bar. Ay o kanalymyza dedin. Bolýada. Bolýa onda Halmyrada Cemle ele. Olya Cemle'yle Ayet edip bildirişimiz yazıptır o. Senin komentariyana cevap verdik belki kaçıran olmam mümkün. İzine sarıp görürsün de. Böyle anda sağ olun. İyileşler. Sağ oturun yurttaşlar.